Salam illeşler. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Almurada size de salam. Salam söhbet. Hormatly ýurtdaşlar, hemmäňize salam. Hawa söhbet bugün ikimizin gezegimiz, sorajaga Hawa. düşünjelere. Kimiň geregini? Hawa. Näme? Temamyzdan belli bolşýar Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny kim ýykdy? Temamyzyň adyny bu temanyň üstüne aýdyljak zatlar gaty köp halmurada. Ne Türkmenistanyň islenip bir döwletde ýurdun konstitusiýasy esasy çeşme bolup hyzmat edýärdi. Konstitusiýadan näme diýär? Kanunlar hem bol, jenaýat kodeksleri hem ýene-ýeneler ve konstitusiýasy çeşme bolup hyzmat edýärler. Ähli ýurdun içindäki adamlar hem şoňa tabyn konstitusiýon guruluşyny prezidentinden tut wezipesinde çenli adat bir watandaşa çenli ýurdun konstitusiýon guruluşyny tabyn. Yani biz Türkmenistanyň içinde ne kanun yok ya kanun halk için işleyen yok, öller için işleyer ya bu yok kanunun üstünü gorap koşadanlar içinde hukuk koruyucular adı bilen halk tayaklap gören adamlar var da yani pawan götürüp görenler hava. Biz şulatlığın gurrunu gatken edýärse bizim bu gurrunu edýän zadymız asliyetinde bir netice sebäp netice diýilen näme. Indi biz bunyň düýüne ineli esasy çeşmeň gelýän ýerini türklerde bir söz var, gaýnaklanýan ýer diýip. Konstitusiýon guruluş, yani konstitusiýon var Türkmenistanyň asliyetinde diýilen nämäni orta ataly. Indi men bunyň üçin 30 ýyl bir ýyla gitjek Türkmenistan Sowet Soýuzundan aýrylandan öz başdak bolandan soň Türkmenistanyň öz başdak konstitusiýasy dikeldilmeli ve nähilek ýagdaýda dikeläýän bolsa Saparmurat Ataýeç Niýazowyň döwründen başlap. Indi 1990-njy ýylyň 27-nji oktýabryna ýalňyşmasam Saparmurat Ataýeç Niýazow Türkmenistan öz başdaklyk bolanda şo ýokary Sowetiň nemesinden prezidentlige saýlanýar. 90-njy ýylyň 27-nji oktýabrynda. Awa saýlanandan soň 91-nji ýylda ýalňyşmasam Sapar agan inisi Aklemow. Şo wagtyň daýan jurnaly bir nemesi bar eken, jurnaly bar eken. Şo jurnaly beren interwýusyny söhbetdeşligini awa Saparmurat Ataýeç Niýazowyň kanuny däl bir ýagdaýda prezidentlik wezipesine gelendigini aýdýardy. Şoňa interwýu berýär. Ondan soň buňa täzeden saýly prezident saýlawy geçirmeli bolýarlar. Niýazow bu nämäni eşdenler. Elbetde bunu bir näçe gelek ekranlarda gurrun berli. Ondan soň ýalňyşmasam 91-nji ýylyň ahyrynda ýa 92-nji ýylda dol ýagdym üçin okanmada bunu siz soňdan aýdyp geçersiňiz. Täzeden prezident saýlawlary geçirýär ýurdun içinde. Şonluk bilenem Niýazow täzeden wezip prezidentlik saýlanmasine saýlanylýar. Indi şundan nemetsem 1900 saýlanandan soň 92-nji ýylyň fevral aýynyň 19-syna Niýazowyň dowlan gününe bagyşlap ýurdun konstitusiýasyny Niýazowyň dowlan gününe sowgat etmek üçin şo taýyk nemeler ýygranylýar. Ýöne o taýdaky ýazylan konstitusiýadan hem halk bihabar. Hiç kim onun bilen tanışmady, nähilek ýagdaýda ýazyly, içinde näme maddeler var, hiç kim okamady, ýöne şonu Niýazowy sowgat etmek üçin 92-nji ýylyň 19-njy fevralynda näme diýerler? Kabul etdirjek bolýarlar konstitusiýany. Ýalňyşmasam şo wagtlar konstitusiýany ýazyp berenler şo ýazyjylar Soýuzynyň adamlary eken, şoň içinde Berdinazar, Hudaýnalar, ýene-ýeneler hem bar. Ondan soň 92-nji ýylyň o taýda kabul edilýärmi, edilenokmy dol ýadyma düşenok 17-18-nji maýyna kabul edilýär. Dol ýagdaýda 92-nji ýylyň Türkmenistanyň konstitusiýasy we şol günden bäri häzir köneçen dowam etip gelýär diýsek ýalňyş bolar. Şo konstitusiýany elde girilmesi bir ýagdaýda ýöne 92-nji ýylyň 17-nji 18-nji maýyna kabul edilen wagtynda prezidentlik wezipesine degişli bir nemeler ýokdugyny aýdyp geçipdiňiz siz öňkü bir gepleşiňizde.
95-nji ýylda o da ideologiýa girdi. Ýa şol näme konstitusiýanyň içine näme salynýar. Indi Aýdaly Saparmurad Ataýeç Niýazow döwründe konstitusiýon guruluş kabul edilýär we kabul edilse-de indi goşadyrnak içinde kabul edilýär diýil. Sebäbi bärde on näkilik derejede kabul edildi. Halk ýüzleşdimi, halkyň nemesi boldymy, halka bir peýdaly ýürüýlük nemesi. Hem konstitusiýa ýazjy adamlar şo wagt bilermen adamlar, ýa-ni şoňa okuýy bolan adamlar barmydy konstitusiýon bir nemesi guruluşyny ýalmany, dikeltmäni. O baý bolsa näkilik ýagdaýda dikeltdiler. Soraglar çykýardy ortaga, men size söz berjek. Ondan soň Niýazow konstitusiýon guruluşyny dikeltdim diýip hasap edenden soň, goşadyrnak içinde dikeltdim diýip hasap edenden soň bir näçe gelek bu konstitusiýon guruluşyny bozdy. Niýazow öz wagtynda. Şonda bilen bärik gelsek, 2007-nji ýylda Niýazow öldürilýär, ýa ölýär diýeli, ýa bolmasa öldürilýär, onu aýdyp geçersiňiz halmyrada. Ondan soň şo wagt Niýazow ölenden soň şo wagtky mejlisiň başlygy bardy, Öwedgil Ataýew. O prezidentlik wezipesini 3 aýam bolsa, 6 aýam bolsa şo dowam etdirmeli gerekli-de. 2007-nji ýylyň guruluny. Ýöne gynansak da oňa aýyplama bildirilip, Öwedgil Ataýewa bir näçe aýyplamalar bildirilip, onun ýerine Gurbanuly Berdimuhammedow berdiler. Gurbanuly Berdimuhammedow kürsüni bir kanun ýagdaýda eýeledi. Berdiler däl, eýelep geldi. Türkmenistanyň prezidentlik wezipesini. Ondan öňe nemesek, ýöne diýjek bolýanym şo ýerde Öwedgil Ataýewiň eldegirilmesiligi bar. İslenlik bir meclis agdasynyň eldegirilmesilik nemesi bolýandyr. Bu nädip eldegirilmesilik nemesini aýyryp, o taýda oň üstüne aýyplama bildirilip, ony wezipeden aýyp basýar ony. Bilemok näçe ýyl basýar, häzirki wagtda aýatda diýirim ýokmy. Ondan öň näme gitsek, konstitusiýon nemesi guruluşy bir näçe gezek bozulýar da, Niýazow wagtynda da, Gurbanuly wagtynda da asliyetinde bu konstitusiýon guruluşy diýjek bolýan dol ýagdaýda dikeldilmedik, dol ýagdaýda ýola girmedik Türkmenistanyň içinde. Ve 2002-nji ýylda da ýa-ni mejlisiň nemesi başlygy Taýwanurdy Halyýew näkilik ýagdaýda öldürilen hemmäňiz bilýänsiňiz şu Taýwanurdy Halyýew mejlisiň başlygy bolsa, uje diýmek prezidentden soň ikinji adam nemesini berýär. O da eldegirilmesiz bir nemesi bar, onu tutup bassalar üstüne günah ýonkap. Indi gelelik häzirki güneçenni Türkmenistanyň esasy bir eldegirilmesiz äkli halkyň döwletiň mizemes bir eldegirilmesiz nemesi bolan guruluşy bolan konstitusiýon guruluşy bir näçe gezek ütködi, ýykyldy. Oňa özüne mähbetler üçin ütköçmeler girdiler. Indi häzirki wagtda da konstitusiýon guruluşynyň ýok ýerinde de biziň illeşimiz Merdan Muhammedow suud etjek bolýarlar. Ýöne konstitusiýon guruluşynyň ýok ýerinde Türkmenistanyň ýurdunyň içinde islenip bir kanuny ýürüýlüge girenok. Näkilik kanuny peýdalansalar hem diňe öz bäkbitleri üçin peýdalanýandyklarynyň alamaty, suudnamasy. Merdan Muhammedow näkilik ýagdaýda suud etjek bolýarlar häzirki wagtda aýyplama bildirilip, üstüne aýyplama bildirilip, goşadyrnak içinde suudy. Şuna getirjek boldum Almyrada. Söz senden şeyler bir geçiş ýasyp berdim. Bolýa sag. Sohbet kardeşim aýdyşyň ýaly bir gaty uly we dowamly gurulmalar konstitusiýa barada ýa döwletimiziň öz başlyklygy ýa-da täze kabul edilen konstitusiýa şonuň näçe gezek üýtgedilmegi, kimiň peýdasyny üýtgedilmegi, nähil netijelere geldik. Bu zatlary ýygyderli halkymyzyň dikkatyny ýetirjek bolsak, gatykän we uzakdan görülen etmeli. Ýöne bir gepleşikde ören gysgaldylan görnüşde aýdylmaly bolsa, biziň Sowet konstitusiýamyz bar, SSR-inki bardy, Türkmenistanyň özüniňki bardy. Türkmenistanyň konstitusiýasy soňky gezek ýalňyşmasam 1977-nji ýylda kabul edildi, ýa 79-dy. 77-de diýip aýdyl şunu. Şonu konstitusiýa şu 24-nji ýylda emele gelen Türkmenistan Respublikasynyň ýa Jemhuriýetynyň konstitusiýasynyň sanawyny goşmasy
kabul edilen maddalaryň esasyny şol konstitusiýa, Sowet konstitusiýasynyň soňkuzy kabul edilipdi. Şol konstitusiýada üns bererlik ýa-da tutarlyk ederlik bize bir misal bar. Şol konstitusiýada ýazyly da döwletiň durumy ýa başga bir zady syýasy durum hemme zat üýtgaplar konstitusiýanyň içine dörli ýanky maddalar girdip bilinir şu konstitusiýa. Ýöne konstitusiýadan ýüze urmak bolanak şu konstitusiýanyň durumuna el urmak bolanak gadaganyp ýazylan setir bardy. Binäme diýme? Şu konstitusiýanyň gabasy bar, ýanky aýdaly bizine parlament guruluşy. Şoňa el urmak bolanak. Türkmenistan Sowet zamanynda da adı var, özü bolmasa da ene bizde parlament respublikasy hereket edýärdi. Meselem ýokary Sowet karar çykarýar, şol çykaran kararlaryny ýanky hökümet baş tutany ýerine ýetirýär. Soň garaşsyz adyl sud ýurtda ýüz beren jenaýatlary öz kararyny çykarýar. Ine şular ýaly häkimetiň 3 şahasy bar diýip eglan edilen konstitusiýamyz bar. Şunu ellegirilmesi konstitusiýany Niyaz başta ýanky 92-nji ýylyň fevralynyň 18-ine deputatlar bizde hemişelik işleyen parlament ýok. Deputatlar çağırýarlar, olaram dürli ýerden, dürli künjükden, velayetden, etraplardan gelýärler. Bir gün, 2 gün Aşgabatda ýygnanýarlar. Bulan öňüne oklanýar toplum dökümen 10 kanunyň taslamasyny 20 kanunyň 5 kanunyň tapawdy. Ene öňüňizde kal elgallaryň kim şoňa razy bolsun. Garşy saklanan bamby tapır tupur şotaýdy ýatyrdylar. Onu halkymyzyň özü gördü başda 90-njy ýyl. Şoşun öňkü düzgün boýunça kommunistler etjek bolany. Ene soňra bir topak deputat bolup 5-6 adam anarkan bolsa, şoňa garşy durdy adamlar şu zatlar bilen deputatla tanışmaly. Ilkinji nowatda soňra gidip öz ýerine her bir deputat öz saýlawçylary bilen şu kanunyň taslamasyny maslahatlaşmaly. Yani şular ýaly teklip edilýär. Şu kanuny kabul etsek, şular ýaly bütün döwletimizde, ýurdumyzda bähwidi bar. Şoň üçin meniň saýlanan bizim obamyzyň, şäherimiziň, etrafymyzyň şular ýaly bähwitleri boljak. Şoňa men razylygym bersem siz garşy dälmi diýip öz saýlawçylaryny sormaly. Şu zatlar men bilýän zatym, şu zatlar öpçüneden ýa berjaýeden bar ýok 4 ýa 5 deputatlar. Olaryň hemmesi däl, hemme wagtda däl şol 2 saýdan giderdiler saýlaw okuryny. Şoňa da şükür beýlekiler şol ýurtda şol öz saýlaw okuryny ýaşasa da halk bilen duşmagy islegem ýok olarda, mümkinçiligem ýok. Ýa-da diňe öz bähwitleri üçin, ýa-da kommunist bolanlar üçin özlerini aýratyn tutup geldiler. Indi şunu kabul edilmeli konstitusiýa täze Türkmenistanyň ýa garaşsyz bolan Türkmenistanyň konstitusiýasy 90-njy ýylda kabul edildi. Şo başda näme üçin şunu 18-nji fevralda bize gowşurly, 19-njy fevralda kabul edilmeli. Ýeke sebebi bar. 19-njy fevral Sapar Murat Niýazyň doglan güni. Ine şoňa gabatlap hem konstitusiýany kabul etmeli biz, hem de şol döwletiň şuňky ol ýaşyl terapkasyny gerbi bilen kabul etmeli. Bu zatlar hiç birisi halk bilen maslahatlaşyp edilen işler. Ine men şol döwrüň şol parlamentiň wekili hem deputat hökmenmändi. Ine aýyň 18-nji fevralda deputatlar ýygnanışdy, Aşgabatda şol ýokary Sowetde şolaň eline şol konstitusiýa kabul edilmeli, konstitusiýanyň taslamasy berildi. Halyň okan erti şonu kabul etmeli. Ondan görsek o taýda eger bir konstitusiýa diýilen zatda halka, döwlete, millete, gelejegimize, jemhuriýete degişli iştat ýokdy diňe. Men onu ertesi gün çykyş edemde aýtdym. Bir adam üçin biçilen don. Halk üçin ýazylan konstitusiýa proýekti däl. Ol ene kimin donu, ene Sapar Ataýçyň donu bolmaly.
Biz mani halktan bir maslahat, bir deputatlar aralık maslahatlaşmadan şunu son halktan näme teklip bar, deputatlardan näme teklip bar sorury üýüşürip sonra biz mecliste edilmeli iş madda geçip son kim näme goşýar, kim aýrýar, soňşuňa birinji okuluşda bolmasa ikincide bolmasa üçüncüde bolmasa dördüncüde ahyrky netijede biz o konstitusiýany kabul etmeli, şu maddalaryny, şu taslamany. O zatlar edilmedi. Onun okuluna çykdy, o aňyrdan gelip gortuklap şol ýaşyl trapkasyny, o atyň suratyny hemine biziň elimizde gaty kagy. Ene söz alıp men çykyş etdim, bir kadam çykyş etdi. Sağ bolsun, şu gollan deputatlar dogry aýdýar Halmurat, bolanak biz muny halkdan bir maslahat etmeliler. Sebäp biziň hakykatdan biziň halkymyzyň geleceği üçin hökmen zerur bu konstitusiýa boýunça asyrlar boýu ýaşamaly türkmenler dip iki ýaka ýaşulymyzdan görüldi şu taýda. Sağ bolsun men atlary ýardyma düşeni ýöne şonu diýdiler. Ene Niyazam ve taýda boğazya üstünden yan soğuk suğuylan ýaly. Ay bolýa men neydi oňa diýdi plandat diýbem durmaýyn bolmasa hana diýdi çaýdan bolsa 3 aýdan kabul edäýin. Men aýtdym da kabul edilmeli bolsa 3 aý proje gerek konstitusiýa bir günde kabul edilenek biziň näçe ýyllap ata-babalarymyzyň ýanky arzu eden durmuşyny beýan etjek ýa şunu durmuşa geçirip berjek şu konstitusiýa bolmaly. Ene şodur. Ondan soň 3 aý möhletde bir topar adamlar gazetlerde hatta çap boldy deputatlar we tekliplerini uğratdylar. Men habarym bar. Men özüm 28 saat düşürdim şondan diňe ikisini alypdyrlar. Biri şol Şumaly adamlar şol öňkü şol Niýazyň teklip eden konstitusiýasyny taslamasyny welayet ýolbaşçylaryny weli dip almaly ekenlerdi. Näil welidi türkmençilikde bir ilmiň aňry başyna ýeten ýanky ilmi bilmeýän adamlara weli diýilýär. Bizden weli we hem diýmişler ýa weli pede kommunist emese. Ony şonu aýrypdyrlar. Welayet ýolbaşçylyk goýupdyrlar da. Ýene biri bardy oğlum şonu Şumaly adyma şona. Ene şeýdip biler ýanky 92-nji ýylyň may aýynyň 18-ine bolsa gerek olam şol şu ýanky 3 aý hasaplaýar 90 güni ýemeden fevraldan ursak şol 90 gün bolýardy. Şonu ene kabul edipdirler. Meni goýbermediler otak uğratmady sen şäherde bolmaly halkyň arasynda diýip. Olan bagtyna aýyň 17-sine dağdan biraz suw berip o şäheriň o tarapyn gaýra tarapyn biraz şol köçelerde suw wagtda onu odalam akypdyr bolýar. Sen şu taýda bolmaly diýip meni uğratmadylar aşağı. Bazatlar ýenem turdaýmasyn. Ene şeýle kabul edipdirler tähwet konstitusiýany. Soň şu taýda 90-njy ýylyň 27-nji oktýabryna Niýaz prezidentli saýlandy dip aýdaýly. Sebäp onu halk saýlady. Saýlaw uçaştaklaryny ses berildi. Ýöne oňa garşylyklaýan alternativ kandidatura ýok bolmady. Şu taýda men 2 adama teklip etdim. Olaram ýüze urdular. Ýok biz boljak geldi. Bugün olan adyny aýdyp oturmaýyn soňra ýygyny alan çagasy ogul gyzy badyr. Oňa da şuň kol atal ogul soň basyş etip bermesin. Bilen atasa razy bolmaýar belki bular razy boljakdyr şu prezident postuny diýip. Etmediler. Onu soň Niýazy saýladylar. Olam başda söz berdi. Hemme zat ederin diýip sapartylka adyny olguny ýatbaran atdy. Ene sonra şunun bir kanun saýlananlygyny ýanky Salamatov diýip bir ýigidimiz bardy jurnalist Moskwada şunu Daýans diýip jurnal çykarýar. Birinci sany şu jurnalyň ömrü gysga boldy, jemy 2 sany çykdy. Şoň birinji sene ýanky Justitsiýa ministrliginiň kontrol upravleniýasynyň başlygy, eger ýalňyşmasam şu wezipeti aklim diýip bir ýigit bardy. Şu biziň şu sapar agamyzyň enesi, şolaryň kakalarynyň adyny göterýän ýigit bu. Ene şol ýazypdyr. Ene şolar ýaly sizin kabul eden prezident baradaky görkezmäňizde şol ýurdun içinde üzmüksiz 10 ýyl ýaşan adam, ýaşy 40'a ýeten
prezidentlige dalaşar görkezilip bilinir ya saylanıp bilinir diýen pulkut bardy. Olam alıp görkezýär, ene diýe Niýazy 83-nji 85-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanda da Moskwada okudy, ýokary partiýany mekdepde, şoň üçin ol prezidentliğe saylanmagy hukuky ýok diýip ýazyr. Eger bir kanuny ýyzlar sökdi. Olam kanun berja etmeli kontrol gurulugynyň başlygy. Iklim. Bulan üstüne edilýärne o kızgın suw sepelene dönni. Mene ýam ýokdum, ýurtdan atılıp çykdym. O şonna bular 90-njy ýylda täzeden şol konstitusiýany kabul etdik. Indi şol prezidentligiň täzeden tasdikla diýär diýen niýet bilen Niýazyň möhledini ýene 5 ýyl uzat diýerler. Borlugy tordy. Bizde prezident barada düzgünname bardy. 90-njy ýylda prezidenti şol wezipende öwredem bize düzgünname. Emma prezident baradaky karar ýalňyşmasam 1997-nji ýylda kabul edildi. Yani 7 ýylla prezident barada kanun ýok. Şo kanunyna ýazylmaly prezidentiň hukuklary we borçlary. Nähil ýagdaýda şonu wezipesinden çetleşdirip bolýar, nähil ýagdaýda şonu işinden aýryp bolýar. Şular ýazatlarym bar. Şu arada hiç şeýle kelam agyz söz ýokdy 97-nji ýyla çel. Soň biz bärde şol çykyş edip Azatlyk radiosyny şonu mezur etdik, şo kanuny kabul etdirmäge. Indi şol konstitusiýanyň düýbi ýa guruluşy üýtgöksiz bolmalydyr diýilen jümle bar iň soňunda. Şol Türkmenistan Jemhuriýeti gurulanyna 24-nji ýylda kabul edilen kararlaryň esasynda soňam şol 77-nji ýa 79-njy ýylyň soňky üýtgedilen konstitusiýasyny şol görkezilgidir. Sereseňiz taparsyňyz. Şonda da ýazyldy. İçindäki maddalar üýtgedip bor, ýöne konstitusiýan guruluşy üýtgetmek bolanok. Türkmenistan parlamenter respublikasy borlugy tordy nokat. Eger de şol prezident diýen wezipäni goşmaly bolsa, onda şol prezident döwletiň birinji adamty däl, hökümetiň baş tutany bolmaly. Ine Amerikada, Ýa ýene döwletlerde bar, prezident ady bardy, ýöne ol hökümet baş tutany ýa-da käbir döwletlerde prezidentiňe ol bir nähili baýtsam boljak, şol döwletiň bir nişany ýa bir döwletiň bir belli bir wezipeli adamsy bolýar-da şol gelen delegasiýalar garşylamaly, giderler uğratmaly, şu orden medally mesele bar. Şolaryň kabul edýän döwletler bar iki ýakan. Ýöne bizdäki ýa Merkez Aziýadaky ýa şuň ortaýetdäki hemme zat öz asyny alan wezipe Türkmenistanyň konstitusiýasyna görkezilen ýok ýa bolmaly däl. Şo konstitusiýany üýtgöksiz durmaly diýenler. Şuna doğru düşün. Ol birinji gezek ene şol konstitusiýa garşy eden jenaýetlikli kerekedi. Niýasyň we onuň töweregini. Indi şol konstitusiýany bir şol 90-njy ýylyň fevralyna hödürlenen konstitusiýany kimler ýazdy diýen ol Berdi Nazar Hudaýnazar aýtdyň da şol döwür ýazyjylar guramasynyň ýol başçysy. Ýöne ol şol totada son toparyň ýol başçysy bolan. Men iki adam bilýän, biri şol Berdi Nazar Hudaýnazar, beýleksem Aman Murat Bogaýew şol ýazyjylar guramasyndan o özüm şol Niýazy golaý duran adamdan biri. Soň bilemek nähili ýollar bilen soň Azatlyk radiosyny da Türkmenistanyň habarçy bolup işledi. Ine şola mene birinji konstitusiýanyň proýektini ýazmagy ýa taslamasyny ýazmagy aktyw gatnaşan adamyň biri. Şo indi soňra şol 92-nji ýylda bular kabul eden konstitusiýasy men ýadyma düşýär 8 ýerde üýtgedildi. İçindäki maddalar. Näme zerurçuluk bardy? Niýazy döwründen şolar üýtgeden. O bäşete Niýazyň döwrüne, üçüsine bir Atalogluň döwrüne diýip aýdy. Atalogluň kine 9-njy ýylda 1-nji gezek eluran, ondan soň ine 13-nji ýyl bar, 19-njy ýyl bar, ol ogluny belledi. Bular hemmesi konstitusiýa garşy edilen hereketler. Meselem düzgün marty bir
bir maşala agzasa emme äraýal mı atalogul mu eneligiz mi iň ýokary wezipelerde jogapkarçylyk wezipelerde bir edara dikisiniň işleme hukugy ýok diýilen jümlede bar. Ona mı aýyplanıpdyrlar? Diýjek bolýan zatym bular indi şol konstitusiýany zorlap indi trýapga görnüşine getirip aýak astyna taşladylar, özleriniň aýak astyny ýöne halka da şoň maňlaýyna goýýarlar. Konstitusiýamyz bar, esasy kanunumyz bar, şonuň haqqy ýazylan maddeler bar, şu taýdysy borjumyz bar diýip aýdýarlar. Ýeke ýerde men 32 ýylyň dowamyny eşitmedim. Ýeke ýerde bir ýolbaşy ortağa çykyp deputat bolsun ýa meclisiň ýolbaşçysy, hökümet baş tutanym ministerin beýlekisimi görlähedimi, mehemesimi bir ýere aýtmady halka. Ene şu konstitusiýanyň hak hukugyňyzy gorkadyrandy şonun peýdalanyň. Ya peýdalanyp belersiňiz. Şonuň üçin şu konstitusiýa ady bardy, özü ýok. Bir maddasan berja edilenek. Şol maddalarda hemmece halkyň peýdasyny, halkyň dolanmagyny we häkimetde, hökümetde, başga ýerde işlejek ýa halka döwlete hyzmat etmeýän adamlaryň hak hukugyny ýa hökmerawalygyny çäklendirmek üçin döredilen maddalar bar. Şolaryň birisem ýerine ýetirilen. Şonuň üçin bärde bizde olsa para sortarlyk diýerdi. Men onu padşahlyk diýip atlanýar. Bizde padşah bar, oňa näde egilip oňa iki bökülüp iki satanyň ortasyna salam berip oturan wezirler bar. Olaňam ertesi hemmesi ömrüni pensiýa gitmän ýa-ni odan ne pedagog turmaly. Ene gysgaça şol konstitusiýa barada bolup geçen tarihi emeler men gysgaça aýtsam şeýle ýöne bilen jikmejigini aýtjak bolsak o söhbet bir aýlabam gurulmasa bar. Ona gatnaşan adamlar eden jenaýetlerin sany sajagy ýok. Çanaý denin. Düşündüm, kalmara davenli şeyler bir soru çıkardı. Eğer yurtta Türkmenistan'ın içinde konstitusiya hakikattan hem işleyen olsa ve şol konstitusiyada prezident üçin adat bir vatandaş üçin geçerli olsa onun hem için bunu häzirki wagtda konstitusiyon guruluşunun bardygyny ya bolmasa şu konstitusiýanyň ýurdun esasy çeşmesinin elde edilmesi nemen düşündürýän adamlary nem hiçbir ortada yok häzirki wagtda. Şu konstitusiyon guruluşu düşündürýän adamlar. Ne ya şu goşadlarına içindeki jenaýetkar hökümetin häzirki goşadlarına içindeki hökümetin resmi başlan media habar kanallarına bolsun, ya bolmasa beýleki teleýaýlymlaryna bolsun, gazet, jurnallaryna bolsun. Şu halka bilgi berýän adamlar ýok. Şular ýaly çykyşlar edip, gepleşikler geçirip, o teleýaýlymlaryna, ya bolmasa gazet jurnallarynda ýazyp, şu konstitusiýon guruluşynyň nägilegi işleýişi ýa şular ýaly nägilik maddeler neme edilýändiginiň düşündürüş nemelerini halka beren oklar. Eger hakykatdan hem konstitusiýon işleýän bolsa, konstitusiýon guruluşy bar bolsa, şu berilmeli asyetini. Ýöne gynansak da ýok, konstitusiýa bir ýok, o ýerde onsoň şu ýurdun içindäki şu 3 sanak nemesi bardy. Esasy punktu var. Kanun çykarjy, ýerine ýetirjy, bir de adalet. Bularym öz başdak işleýän bolsa, öz başdak suwdym öz başdak bolmaly. Kanunlar öz başdak işlemeli. Ýöne bular öz başdak hiç işlenok bir adam eline geçen şey diýip aýdal häzirki wagtda. Häzirki Türkmenistanyň konstitusiýasyny gözüne tutup aýtsak, şular ýaly bolmaly. Ýöne konstitusiýon guruluşy ýok diýilenden ýok Türkmenistanda. Onuň sebäplerini düşündirip berdiňiz. Bundan soňra düşünüriljek. Näkilik ýagdaýda ýokdugyny, sebäp konstitusiýon üstünde nime diýenler bolmaly. Buň üstünde işleýän adamlar, bilermeýänler. Hakykatdan hak hukugyň nämedigini neme diýen adamlar bolmaly. Ýöne institutlaryna da, universitetlerine de, orta mekteplerine de tapawdy ýok. Hiç ýerli şu zatlary öwredýän bir neme ýok. Guruluş ýok. Hudok ýok ýurdun içinde. O zaman hiç şu ýurdun içindäki halkyň islenlik bir ýeri bolsun, ýurdun kanunlaryndan peýdalanyp, geçen gepleşigimizde bir sorag ýaztyrdy şular ýaly. Men onu soňdan gördüm.
Ýurdun kanunlaryndan peýdalanyp şular mehkeme gurulşy bolsun, polisiýa işgärleri bolsun, ýokary gatlykdaky adamlar bolsun, hiç olaryň bir ýerden bir ýerine suda bek bilirlermi? Sual Türkmen halky. İslenlik biri. Ya Türkistan kanunlaryndan peýdalanyp bilirlermi? Hiç biren peýdalanmaz. Nägilek işleýänligini peýdalanmak nemesiniň bardygyny olar bardy kelam aldan söz açylanyp. Onsoň eger ýurtda konstitusiýon guruluş bar bolsa, Türkmenistanyň içinde konstitusiýon guruluş bar bolsa, o da el degirilmesiz dowam edip duran bolsa, ya 3 şahasy, ýani kanun çykarçy, ýerine ýetirçi, biram adalat öz başdak işleýän bolsa, onda näme üçin bular ähli edýän işlerini anonim bir görnüşinde alyp barýarlar häzirki wagtda. Ýurdun ine şu meclis kanun çykarçyny edarasy meclis agzalary, deputatlar, ine halkyň saýlan deputatlar diýil ýerde, olar halk saýlanok birinjilik bilen. Onsoň motaýda haýsy familiýadaky deputatlar bar. Nerden gelen o deputatlar? Halkyň hiç bir bilýärmiş olar atlaryny. Ya halk üçin hyzmat edýärlermiş o deputatlar. Kim saýlaýar ony? Ya saýlaw esasynda geçirilýärmiş olar. Ýani velayatlaryň häkimleri diýerler. Bundan goşadyrnak üçin aýtmamyz gerekli. Şulary halk saýlaýarmy häzirki wagtda? Saýlanok. Eger konstitusiýon guruluş bar bolsa, saýlawlarym öz başdak hereket etmeli, öz başdak saýlaw bolmaly. Ýani Türkmenistanyň şu wagtky ataly ogly prezidentleri, iki sany prezidenti var. Kakasynyň wagtynda da saýlawlar öz başdak ýagdaýda geçirilmedi. Oglunyň gelen wagtynda da öz başdak ýagdaýda geçirilmedi. O şu wagtky Serdar Berdimuhammedow wagtynda saýlanan wagtynda halkyň 60% taşyr döwletler dedi. Ony hiç taýda biz istirede oturan watandaşlarymyz, illeşlerimiz haýsy biriňiz şu saýlawlara gatnaşdyňyz, haýsy biriňiz saýladyňyz? Men tanayan adamlardan 200-300 adam hiç biren gatnaşmadygyny aýdýarlar, şoňa saýlamandygyny, wapşy gitmändigini aýdýar. Gidenlerem oňa ses bermändigini aýdýarlar. Tanışlarym şolar ýaly eken. Bularym ýurdun içinde prezident saýlawlaryny geçirip berler. Bu saýlawlarym öz başdak bir ýagdaýda geçirilmedi. Eger ýurtda konstitusiýon gurulşy bar bolsa, saýlawlar öz başdak geçirilmeli. Onsoň şeýler bir sorak çykýar halmara da konstitusiýanyň bir punktyny, bir maddasyny bozan adama nägile çeýda berilýär ýurdun içinde? Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna bolsun ýa öňki ýagdaýyna bolsun, 30 ýyl mundan öňki ýagdaýyna bolsa. Sen aýdýanda 8 ýyldyk bozdular diýende konstitusiýanyň punktlary. Nägile çeýda berilýär şolar bozan adamlara halmara? Maňa soraw berýär. Hawa. Bolýar men sen aýdyrlyň höwes bilen dinläp otyn. Ýemedi söhbet şol ýurdun içindäki adamlarda sen düşünjäň bolan bolsa, şol konstitusiýon guruluşy üns berilen bolsa, konstitusiýanyň maddalaryny okap bilip, öwrenip, düşünüp hereket edýän adamlar bolsa, biziň hiç birimiz şu güne düşmeli milletler. Onu aýtmak gerek. Başçylygymyz biziň şol konstitusiýon hak hukuklarymyzy bilmezlikden, ýa-şon bilmekleri islemezlikden, cehennemçilikden, kördähillikden, biperwaýlykdan gelip çykýar. Bir pikir beriň bir zady. Şol hatda Türkmenistanda da bolsa, şu konstitusiýany okap kanunlardan baş çykarýan bu jurist bolsun ýa başga biri bolsun, şolar suud edilýänler. Suud edilende sudya ýa prokuror maňlaýyna olar konstitusiýanyň maddalaryny dikýändirler. Sonra we öwrünip suuda ýetmeka. Ine näme üçin men suuda çykýan? Ine konstitusiýa şey diýär, o maddalar beýle diýär. Esiz bolsa şolar boz men hukuklaryny boz men suud jogapkarçylygyna çekýändir. Gata teýrekdir. Diňe şu halkyň arkasynda durup hereket eden ýa-ni sudýalar, prokurorlar ýa-da juristler, adwokatlar bolmasa, galan näler bilýänler biler.
Täp bular konstitusiýan okan bilen ýöne halka işledäýden aklar. Şoň bara şu maly kellesi selleli mollar. Müdümüd edip ýa-ni ol arapça ýazylan Kur'an okuýarlar. Ýöne soň düşünürsin halka aýdýanlar, soň şunu näme ýazylan. Kemine aýdyp berýär, ol ýa kemine diniň düşmany ýa halkyň düşmany. Ol okan zadyny terjime edip halka aýdyp berýär. Ol özünden bir zat goşana galan üçin. Şoň şu halky mankurt ýagdaýda haly görnüşde saklamak üçin ine halkyň boýnuna dakylýan siýasat, dinim şol siýasatdyr, şoňa dogry düşün. Indi bularda SSR ýykyldy, Kommunistik partiýanyň taglimaty ýetdi gitdi, sosializmem ýok, kommunizmem ýok, kapitalizmem ýok bizde. Bizde orta asyr ýanky feodalizmi var. Feodalizm diýmek şo padşahlyk, hanlyk, diýdim zorluk edenetdilik. Kimin eline hakimiyet bar bolsa ýa basybaran bolsa şol hökmüne barlyk sürýär. Indi sen beren soralyň berini şol konstitusiýa işlemese nähil bular jazasy bar şunyň konstitusiýany bozan ýa jenaýat eden adamlar. Şoňa ýetmeden ozar. Şunu ösen döwletler var ýa gün mataryň döwletler. Şularda konstitusiýa barada näme düşünje var ýa näme düşünürler. Men şonu aýtmakçy bolýan size. Sebäp seredine şu aýdalyny Şweýçarlar, Finlandiýalar, ýa-ni Norwegiýalar, aýtanalar Ýewropada. Şolary eýýam ýemeden başlap, ýa-ni sadykdan başlap hak hukuklary düşünürip başlanýar. Eren ataňyzmy, goňşy bolmy birisi ölürse ýa kaýasy ýa söýgse ýa şarpyk çalsa gelip biz aýdyn diýär. Soňra şolary öwredip başlaýar, mektebe gatnap başlar. Konstitusiýa maddalaryny. Şu maddalarda näme ýazylan, şu maddalarda bulan näme hukuklary bar. Ýa näme borçlary bar. Ine şu zatlary bular eýýam şol çağalykdan okusy, eýýam bilýär, görýär, öwrenýär. Soň ulu ýetişen öwrenýär, şolary berja edýär, ýa talap. Bizde bolsa öwredilen zat ýok. Eýär kitabyň ýüzüne o kisan atalogul kim akyllan ýazanmy ýa bir ýazyp beripmi şolaň goşgularyny ýa şolaň öwgülerini ýazýarlar. Ozal niýaz ýazyp ýa niýaz ýa kasam okap näme gördü halkymyz han aýdyn. Ilmiň ýa bilimiň aňry başyna ýeteniniz barmy ýa mal mülk edindiňizmi? Şoňa kasam okap, ha? Ýok. Indi bular Allah boti, şu halk heýwandyr, şu halk bilimsizdir, näme diýsek çeker göterirdi. Ýok, beýle däl. Türkmeni şu katoňa şana salsalarym ýenem ösüp çykjak nesil bardyr. Ine şonuň bizini suwud etdik. 3 nesilden inesiz çykdyň diýe siz ýetişdiň. Ýygyňy alyp göterjeklerim kändir. Barym men bilýän bolar. Ýöne indi şol jogapkarçylyga gezek gelende indi men şutaýda bizim öz keminämizin ykbalyna geljek bolýan. Şoň ykbalynyň üstü bilen düşünürmekçi bolýan. Şol ýigidi Türkiýede gaçaçylyk ýoly bilen ogurlap akitdiler. Oňa ýardam edenim Türkiýe hökümeti. Kim o taýda kimin eli bar, kimin golu bar, kimin hemaýaty bar, bu zatlaryň hemmejigini açyk edip bir polk halka çykaryp berer. Sebäp bulan hemmejigini Türkmenistanyň öz gyzyklanmasy bar. Gyzyklanma da bolam şu Türkmenistanyň ýerasy ýerisi baýlyklary. Olar sen Gurban Gulyny gowy keminän idenekletip Aňryga giden aklar. Gurban Gulyny ulanyp Türkmeniň baýlygyny muht çykarmak üçin edilen iş. Näme size dälilen dogry habar diýişýär, näme maglumat şu. Indi keminän akbaryny göne gelýär merdanyň awy. Teredin şunu aketdiler. Ona suud edýärler. Suud dip onuň goşadyryna gitsinler diýen. Başta habar geldi 60 tane adamı şayad edip keminän ýemesine ullanjak. Ha gördüm yine tüweleme getirdim men gaptarma suratdan sağ bolun. Şoň üstüne 60 tane adam şayad edip karşısına goýjaklar. Günahyny tapmak üçin ýa bildirmek üçin. Bu hamany 60 tane jenaýet eden adammy. O jenaýet etdi diýilýärlerin bu keminän telefonuň elinden alynanyny şo taýda adamlaryň ady bar, familiýasy bar, kim näme kömek edipdir, kim hazina
Kim başga birine, kim adamlara, kim ýurdun içinden çykgyndy ýagdaýyny halyny ýazypdyr, kömek sorapdyr, ýa şonu halka ýetirmek, ýa halkary jemgyýete ýetirmegini sorapdyr, ýa özüni şahsy durmuşyndan nalap ýazylan zatlar bar. Indi şol adamlary çagyryp kemine garşy oýjak bolýar. Şonu edilen iş men de sizin suud edişlikden maglumat berýän ýurtdaşlar hem kardeşler. Şu 60 adam diýilenin 21-nji awgustda çağırlany geleni şota jemi 21 adam. Şolaryň içinde 4'üsi zenan, galan 17'si erkek kişi ýa ýigitler. Şolara diýilen zat, meselem sen şu kemine bilen gatnaşypsyň, surat turadypsyň, maglumat turadypsyň, ýa planda şol sizi döwlet agdarşyga çağırdymy, ýa şolar real zatlary edilip, teklip etdimi, ýa ýene bir zatmy şol jenaýatyny aratmak üçin bir zatlar gözleýärler-de, olaryň hemmesi bir agızdan ýok. Biz olar real zaty gürrügemedem zat, oňota olan bizden hiç zat şolar real zat sorany, diňe biz özümiz arz edip ýurdun içinde çözülmeýän meselemiz, üns berilmeýän meselemizi kemine aýdyp berdik diýipdir. Hemmesi bir agızdan. Hiç de yoksam şulan bir-birini ozal tanıyan adamlarda ýöne biz ýanky kalbymyzdaky ýanky agyny, gynanjy, ýanky beadalatlygy durmuşymyzda görüp duran şolar ýaly beadalatlarymyzy beýan etdik, şonu aýtdyk, şonu ýetirdik kemine. Eger ýurtda şu zatlar hiç kim üns bermese, yüz tutmadık edaramız, guramamız, ýolbaşymyz, prezident atlandyrylýany çeli yüz tuttuk ýöne netije ýok. Onsoň biz kemine yüz tuttuk. Aýtdyk derdimizi, olam alyp goýdy. Näme ýalyn zat bar şu taýda? Men diýen sözüme jogap berýän. Men şu taýda jenaýat eden işim bar diýip adamlar pert jogap beripdirler. Şäp men ozal näse edip aýtdym ýurtdaşlar size. Halkyň indi etinden ötüp sümküne ýetdi. Bularda indi ýitirere zat ýok. Bu torda hemme zadyny ýitirdiler. İşini ýitirdiler, durmuşyny ýitirdiler, jaýyny ýitirdiler. Ertesi güni ýok. Ondan bu halk näme ýitirsin menden aňyrdy. Şonu maýdyp otyrlar. Şeýdip şol 21 adamy diňleýärler. Soňam yglan edýär suud karar almaga çykyp gidýär. Suud gitdi, bulara daýdy bar sizini boş gidip berin diýip. Bir soru berýär dedi. O nähil biz gitmer. Han suudun kararyny biz şaýatlar diňlemelärmi, görmelärmi, bilmelärmi diýip soru berýär dedi. Ýok, sizin işiniz ýok, barın gidin. Gitseňiz hem şu kapydan çykaňyzdy, üýşüp gitmeň, ýeke-ýekeden gidin diýär. Ene kanunçylaryň konstitusiýon hukuky goraman adamlaryň, prokurorlaryň, sudiýalaryň, mahkemeleň, ýene beýlekliň ine özüni alıp barşy. Ondan biz açyk aýdýar. Döwletde, ýurtda konstitusiýa ýok, düzgünem ýok, hökümetem ýok, häkimetem ýok. Hiçsi ýok. Diňe häkimeti basyp baran jenaýatkar topar bar. Özüň goramaçylykly jenaýatkar topar. Bulan mesele diýibi aňarsy ine Moskwadan berilýän hökümler ýa Moskwadan goýulan adamlar bar, futbol köşkde ýeňseden ip çakıp oturarlar. Olan bir haram beylek. Olan yerli goýan adam diýär. Beylekler var gelip şu taýda. Bizim minister diýerler, gamçylap bererler var. Şolar dolanýar Türkmenistan. Şolar akdyp biziň ähli baýlygmady. Ýene kemine dolanıp gelýär. Olam şu zatlary halkdan gelen zatlary aýdyp çykyp ekrany çykaryp otyrdy. Ol çykardy, men çykardym. Ýa paraga ýa ola çaryn ýa ýene beýle kardeşim tapawdy näme kim çykarany biz ýalyn zat aýdýar. Ýa özümizden toslap çykardyk bir zat. Halkyň şu gününi aýdyp berýär. 20-nji ýylda fiil geldi, suw geldi, ýel geldi. Ýeke köpüklük kömek etdilermi şolar halky? Ýok. Biz şonu aýdyp berdi. Näme ýalyn zat bar? Emma şolar gelen ýurdun daşyndan gelen kömekler bar. Şolaryň hemmejigini alıp ýygyna uğradym diýipdiler kömegi. Adamlara uğradan kömek bar. Amerikadan, Ýewropadan, başga ýerden. Şo öýlerini süýpüri çanmaya, jaýy kılınmaya, ýene bir zat. Şu gelen pulunu ýygyna uğradym diýip ýygyna uğratdypdylar.
Gırılın ölün ýöne daşından kömek almalylar. Ýöne içinden hiç kimden kömek yok. Şol döwrüm şun alasam dogmasy var gurban boly. Şolum ene vice premierdi şol ýanky guruluşyk materiallaryny kontrol edýän ýa alyp barýan şol bahasyn kesgitli. Nämetdi? Näme kömek edildi halka? Lebabyň halkyny, Maryň halkyny. O daşygyzdan ýemeden Balkandan ya da Aşgabatdan baran kömegi ýygyna gaýtardylar. Maşinleri ýygyna gaýtardylar. Ine bular halka da bir kömek etmäge ýol beren haramzadalardan, ya jenayatkarlardan. Ine ýenem keminämizde dolanyp gelýär. Şu zatlar ol çekinmän, utanmän, bilelikde çykyş edip köp zat aýdyp berdi. Öz çykyş edip aýdan zatlary bar. Ine seredin. Şunu suud edýärsi. Konstitusiýa salgylanyýar. Enne şu taýda men şunu suud eden adamlar bar. Türkmenistany alyp kaçanlar bilen Türkiýeden şu tak barany sorag ederler. Sülçüler, prokuror, işgärleri, ýa-ni türme sakçylary, sudiýa muň ýokarsyna otururlar. Justiýa ministri, içeri işler ministri, baş prokuror, mehemme başlygy o ikisany alsamsa hasabam etmeýär. Sizin hemmäňiz kelläňiz bilen jogap berýäňiz. Keminäni bir kanun şutaýda alyp gaçdyňyz, insan gaçakçylygyny etdiňiz, soňundan şu taýda konstitusiýany gödök bolup, oňa suud edişlik gurnaýan. Ennesi hemmäňiz şu taýda akyr ýa-ni şunu kemine, şular ýar zulüm ederler, eliňizde gaty kagyz bardy. Ýa-ni uniwersitetde goturduk, ýuridik bilimimiz bardy. Şol sizin ayak astyna taşlan konstitusiýaňyzy eliňize alın, men size häzir sapak geçeýin. Açyň şu konstitusiýaň ene 37-nji maddasyny, 38-nji maddasyny, 41-nji maddasyny, 42-nji maddasyny, 43-nji maddasyny, 44-nji maddasyny. Ine şu 6 maddany beýleki ol insan hukuklary baradaky Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden jarnamasyny bolýa bir gyra goýaly. Emma sizin şol Türkmenistanyň konstitusiýasy diýilip ýazylan kitapçaňyzda diňe şu kemine suud edilşikde 6 sany maddany konstitusiýa 6 maddasyny aýaga aşagyna taşlap siz oňa jeza kesgitlenjek bolýar. Pikir berin, men size ýüzlenýän şu suud edilşikde gatnaşarlar Türkiýeden maslahatda aňry Türkmenistanyň grazalary diýip özüm hasap edip. Hemmäňiziň garşyňyzda şu maddalar biz baramyzda ulanjakdyr. Şulara siz kelläňiz bilen jogap berersiňiz. 6 maddany bozdunuz keminäni şu cezalandyrmak üçin. Konstitusiýaň 6 maddasyny. Şol maddalaryň keminäni goramaly maddalar. Men bu taýda halka her maddany düşünürip oturjak bolsam ýene 3 saat wagt gerek. Açyň okan eger şol uniwersitet tamamlanmalysa. Yok okamajagym bolsaň biz okatdyrys sizi. Wagt gelir. Ine sizin eden jenaýatyň. Biz näme jenaýat etdik? Biz ine wedi pedotir, biz ine buyurlan etdik diýersiňiz, erti. Ýöne siz buyurlan etmeden ozan şu konstitusiýada keminen hak hukugyna degişli näçe maddany aýaga aşagyna taşladyňyz. Siz jenaýatkar. Şeňmi? Jogap berersiň. Men size onu kanunçy hökmünden aýdýan. Ine şeýle kemine barada gys galdyran görnüşde aýtmaly bolsa, ine bizim Merdan Muhammedowyň garşysyna ine konstitusiýaň ine gönü gödök bozuran 6 madda. Ol hak hukuklary barada başa gurrun etmeli. Yani Türkmenistanyň şu konstitusiýa diýip ullanylýan gaty kagyzyna ýazylan zatlar. Ine söhbet. Ine şeýdip adam bular o konstitusiýany özüne gereklerini galkan edip ullanýarlar. Emma halka gerek gelenne ine cezalandyrmak üçin ular. Özleri söhbet suud edip oturýarlar. Näçe iň soňky suudnamada keminämiziň akbaly. Konstitusiýaň ýoklugy, maddalaryň işlemýänligi, insanyň hiç tatdygyny Türkmenistanyň jenaýatkar toparyň suud edip oturýar. Bolly men şunu aýdaýyn diýdim şu taýda. Halmada menem üstün ýetireýin, üstün doguraşdyň. Men biraz soňra geljekdim Merdanyň mesela bolan ýöne. Şu wagtky Merdanyň ýanyna gatnaşyp gören adamlar bardy. Hani Merdanyň iş boýunça ýurdun içinde 50'den gowrak adam biziň nememiz boýunça. Belki 50'den hem köp bolupdylar. Ýöne
50'den gowrak adam aktiv ýagdaýda gatnaşýar. Bir adam töweregini. Şu merdan suud etmek üçin. Ya şunun işini bir talaba laýyk diýerlerni goşadyrnak için talaba laýyk görnüşine ýerine ýetirmek üçin o suud ýagdyndan tut adwokatlar beýleki mehkeme işgärlerini için we ondan has ýokardakylaryny için Merdan Muhammed şuun için diňe siziň alyp barýan ähli jenaýet işleriňiziň üstüne açyk gelýär. Ve açylmaýar häzir kunna dowam edilip dur. O Merdanyň üstüne bildirilýän, üstüne ýünkelýän aýplamaňyz birinjilik bilen bu öz jenaýet. Täbi siz onuň üstüne tökmek ýönkäýäňiz gönüden göne. Aýplama bildirýäňiz. Ýöne bildirýän aýplamaňyzy hiç bir ýerde, hiç açan, hiç kim suud etip bilen yok. Etip bilmersiňiz, etmäne synanyp bir görüň hani. Merdan Muhammed olar ýalyk siz kanunyň esasyna, konstitusiýanyň esasyna suud etýän bolsaňyz, çykaryn telewizioniýaňyzy. Biz göreli açyk edin yani işiňiz açyk işle. Şu neçenni bosup halkdan hem halkdan gorkýaňyz, hem dünýä nemesinden gorkýaňyz. Daşarky beýlek döwletleriň nemesinden goramalary. Şondan gorkýaňyz. Anonim bir ýagdaýda edip barýan işiňiz. Edip ýurduňyz häzirki wagtda. Ýöne siz döwletiňe satyp atýarsyňyz. Merdan Türkmenistany siziň edip bilmejek işiňizi Merdanyň özi 4-5 ýylyň içinde kellesini etegine salyp halkyň öňüne çykyp aýdyp berip otýar. Siziň her biriňiziň edip bilmedik işiňiziň 10 gatyny etdi, 10 gatyny. Ýöne siz Türkmenistanyň watandaşy bolsaňyz, Türkmen halkyna, Türkmenistan döwletine hyzmat edýän bolsaňyz, näme üçin Merdan Muhammedow alyp gidip oňa aýplanyp bildirýäňiz? Ýok, siz halka hyzmat etmeýändiňiz özüňiz suud edip berip otýarsyňyz. Şu neçenni şu zatlara akıl ýetirýän adamlar näçe sanaň ýok etdiňiz? Näçe sanaň? 50.000den gowrak ýalňyşmaýan adam almada şeýle dälmi? Adam ýok etdiler. 50.000den gowrak adam. Türmede bolsun, tapaw ýok, ýurdun içinde bolsun. Ünlü adamlarymyz gözüňize getirýär. O maşin kapdy edip ya özüne asy edip ya ýene bir zat edip üstüne tökmek ýönkap. Siz gatow bilýäňiz. Siz bu jinaýatlaryň aşagyna nädip çykyp biljeksiňiz siz? Hani başaryp görüň hani. Başarjak bolup görüň, çykjak bolup, başarjak bolup görüň. Ha başarmak üçin synanşýaňyz şu Merdan Muhammedow ýalaklary aljak bolup, o şu zatlara akıl ýetirýän adamlar alyp gurtulan öýdýäňiz. Hemmäňiz mümkinler. Nädip başaryp biljeksiz bu edip duran jenaýetiňiziň üstüne nädip ýap biljeksiňiz? Ya bundan sonraki etjek bolýan jenaýetiňiz hemmesi açylyp durar. Şonuň üçin siz edip duran jenaýetiňiziň üstüne örtbas etmek üçin anonim bir ýagdaýda işiňiz arka tarapdan alyp barýaňyz. O taýda adalatly bir erkin öz başdaky işleýän suudam ýok. Öz başdaky işleýän kanun çykarjy edary da ýok. Öz başdaky işleýän adalatam ýok. Merdan Muhammedow advokat barmy ýanynda? Özüni aklap bilmän haky bar şo. Siz gönüden onu gepletmeli de ma goýuňda o keniňiz o içeride. Siz gördüňiz kim onu? Kalmada şeýler bir näme çykýarda, bular siz bala gepleýäňiz ýa-da ýok, biz gepleýäňiz ýok. Şu zatlaryň ertesi gün boljakdygyny aýdyp otýarys. Ertesi gün jogap berip biljeksiňiz. Her biriňiz lüstrasiýadan geçeceksiňiz. Bu lüstrasiýa ýetmejeňiz amma araňyzda onuň bilip otýarys. Näde öňüni alyp biljeksiňiz bu zatlaryň, bu jenaýatlaryň. Her biriňiz saparaga ýönemen aýdan, günüňe onu etek bilen tutup bilermisiňiz? Hiç biriňiz başaryp bilermisiňiz onu? Türkmenistanda konstitusiýon guruluşyny ýok ýerine nädip adalatly suud bolup bilýär? Siziň özüňiz Merdan Muhammedow owurlap alyp gitdiňiz, onu biz suud edip otýarys. Awa. Şolar ýaly kalmady. Dogry, ýene bärde olar göz görteli dünýä jemgyýetiniň öňüne özleriniň hiç bir jenaýetden gaýtmaja karandagylygyny suud edip otýarlar. Ýogsa
mal internetin döwründe otayda bir zat bolsa ya yüz verse 5 minutdan soň bütün dünýä ýaýraşa var. Ola pakrediya o 32 ýyllap geçti, halkyň depesine şaýanyk döwdü, innem çydar çeker, bir kaýdan soň merdanym ýadyndan çykaryr beýlekiden o. Ine şeýdip biz ýene öz hökmüre barlygymy dowam etdirdi. Ýok habary ýok. Bulan sanalyjy wagtyň dolup barýandan. Şeň bilen bar bir ýyl baglaýany. Ine Putin kakalarydy. Ine olum gapana düşdi bol, ine şumal hasanaklap atşyr bar, taparagan dosy. Reşit meredip. Ýam ol talibanlar bilen o sewdalaşyp olara sygynjak bolýar. Täp bular jogapkärçiligiň çekmejek bol, eden jenaýatlaryna jogap bermejek bol, ýurdu kime isleseli tapşyrjaklar da gaçyp gitmek üçin. Taliban ýurduň içine salsalar, ondan soň o Türkmeniň ýagdy bugun kysyndan beter boljak da soň taýda ulugyrlyşyk. Şonu etmek üçin bana Reşit Meredip ana algap barıp ola bilen dürlügürlükler geçirýärdi. Näme alsaňyz alyň biziň janymy halas edin diýen. Gitjek ýeri ýokdur. Jogap bermeli bar. Halk samsykda indi düşünüp otyr bu zatlara da. Onun ýene de bir aýtjak bolan zadym şu konstitusiýa barada halkymyza ýüzden faýdasy gelýärdi. Siz bir adalatlyk görüp dursunuz. Bolup geçen zatlary, ýurtdaşlar. Agyrdyr, kyndyr. Ýöne şoň sözgüdüni nämeden başlamaly? Özüňizde bir gujur gaýra tapmaly. Gorky diýilen ýalan duýguny kalbyňyzdan çykaryp zyňmalysyz. Şoňa kömek etjegem, soňra ýoluňyzy bir durkuňyzy täzelejegem, şo konstitusiýany öwrenmek bilmekdir. Şu maddalaryny bilenizden soň, kanuny bilenizden soň, islenik adamyň polis bolsun, prokuror bolsun, mahkeme bolsun, sud bolsun, kim bolasyn tapawdy. Maňlaryna dikýän ine men şu taýda şu konstitusiýanyň şu maddasy men hakym hukugum. Sen näme üçin şunu bozjak bolýan? Göterilin şu taýda. Sen men çagyrýarmy? Polisemi, prokuraturamy, mahkememi? Pavestku uğratmaňa. O jaňa edara gelmeliýän kanuny ýok. Pavestku uğrat, aýyň planşatyny sagat planşada, plan sülçüň ýanynda plan kabinede gelmeli. Olu şekilde şol kagazy gelse gidýän, gelmese de işini diýip otaýdy. Näme üçin özüňiz gulçulugyňyzy subut edip ılgap barýaňyz ota? Kim bolar? Ajdarhamy, ýugdarhamy? Sizin dırnağınıza da gana olur depäňizde şanyp da oturarlar. Ine görersiňiz häkimet üýtgänden soň şular naýynjar görnüşini. Soň özüňiz oturup saçyňyzy törsiňiz. 30 ýyllap şu haramdadary boyun bolup gezip durýar. Ana balagna sıçyp oturarlar emmesi. Ine görersiňiz. Men size şonu ýatla diýen. Olar ýöne şu sizden ses çykmajagyny bilip, sizden garşylyk görmejegini bilip, ine edi bilişimiz şu diýer. Meslegine çıdaman inni bir yurtda aklyňa oýuňa gelmejek jenaýetler edi otyra. Şonu minni görüp görmezlige salýan bolsak, onu biz nähil halk diýen inni sonra orta çykýar. Ine mesele şu taýda merdana dedel mesele bizde dedel ya başga birine dedel mesele halkyň özüne şu zatlar çekip çıdayan bolsa, näme üçin olar siziň depäňizde şanyp durmasyn? Näme üçin olar siz ulgurna getip ullanmasyn? Haýsy biriňiz sypyk gidersiňiz öýdýän. Şuň kun ol halkdan tapawutly, ýa zahmetkeş halkdan tapawutly, bäşa ýokargadan ýa galan filaýsyn ýurt diýip ýaşap bereli. Ertesi de stroýuňyz bilen iýliğine gidersiňiz, türmesine, ýa odan nepesine. O her gün oturjağınız üçin bulara haram gazanjyňyzyň ählisini düp tekrarlar bilen göterilip maşgalaňyzyň külünü çykararlar. Şeýle bolup geldi de. Ine 32 ýyllap bolup gelen zatlaryň ol ýüzlerçesine men şaýat diýip aýtman ýöne şol ardyna aýdan adamlar bar. Ýüzlerçe maşgalany ýykdylar şeýdi. Maňa gelmez, maňa degmez, bela men deňimden duşumdan sowluk gider, halka näme bolsa şo bolsun diýip ýaşap bereli bar. Gitti hemmesi çüýrep. Kim olur arka durdu, kim olur adım tuttu, kim olur kömek etti, hiç kim. Sebep olur, hiç açan halkın arkasında durun, ya halkı kömek eden, ya bir golunu tutan adamlar der. Gözlerim çüýrep gittiler. Ine şeýle, bizi şeýittirip, şu gulllara düşürdüler, indi çıkalgany biz hemmemiz bilelikde gözlemelip aýdýanyň şonu çü. Söhbet, wagtymyzdan bir çen boldy, eger
Sonra var bolsa gel soralara geçeli. Kimi gürläp otursak oğlum kan gelşikli bolma. Soru häzirlikçe görnüňi gileşler soragyňyzy ýazyp bilersiňiz. Soru bir ýazylýança menin bir üstüne goşaýyn. Gileşlerdi soragyňyzy ýazyň. Şular anonim bir görnüşini alyp barýarlar halmyrada işlerini. Ine şu çagyrýan adamlar bardy. Surat uratdym ýa video uratdym. Ýurduň şular ýalak yerlerini uratdym diýip şolar ýalak uradan adamlar soraga çagyrýarlar. Bu da gork propagandasy. Buňa öz jinayetdir. Sen bir islenlik bir watandaşyň hak hukugyny erkinligini elinden alıp bilmersin. Siz hak hukuk goraňyz, hukugyny elinden alýaňyz, erkinligini elinden alýaňyz. Şolar watandaşlarymyzy çagyrýan adamlar at familýalarına maýdan oklar. Nirniň işgärdigine maýdan oklar. Belli olup garajdan eşikde, sivil eşikde gelýärler, çagyrýarlar. Olar mehkemäň işgärdigi belli görünüp dur. Ýöne men bärde bir zada aýt geçekde watandaşlara. Ýurduň içinden islenlik bir ýerini suraty alyp uratjak wagtyňyz telefonuňyzdan sim kartyňyzy aýyryn. Telefonuňyzda sim kart baý bolsa, şolar GPS arkaly bilip bilýärler. Meselem aýdaly plançy mektebi ýa plan ýoly, plan ýerdäki ýoly kim suraty alan bolsa, şo taýda şu sagadyň içinde kim geçen bolsa hemmesini soragy ýa-da çagyrýarlar. Kim geçen bolsa, haýsy nomer şo tarapdan şo ýerden geçen bolsa, öl suraty uradanam, uratmadygnam hemmesini çagyryp gorky propagandasyny geçirýärler. Şonuň üçin ýurduň içinden surat, video material uratjak wagtyňyz ýa uradaňyzdy alyp nemetjek wagtyňyz telefonuňyzyň içinden sim kartyny çykaryň we soňundan gidin. Suraty alyp Wi-Fi'ňyza atgulşaýdy edip baglanyp soňundan uradyň bize. Nomerli bolmasyn telefonuňyzyň içi. Bolmasa bular şu GPS arkaly bilýänlerler, haramzadalar. Bular diňe halky garşy işleýänlerler. Şolar ýalak suratlary uratmalylar. Şo suratlarym döwletiň syrymyşyn. Suratlar ýollar, mektep tuvaleti, kafahanalaryň tuvaleti, döwletiň syry. Şolar ýalak görýärler bular. Itköşüp bir habar nime ýok, soraw ýok. Sorawlaryňyzy ýazyň illeşler. Bärde soraw alaly. Ýa sen diýdim-de halmyrada Reşit Meretov Talibanlar bilen gujoklaşyp, salamlaşyp diýip. O Taliban dünýä döwletleri tarapyndan bir terror bir gurama ulan edildi ony. Hiç bir döwletleri Ýewropa tarapa hiç birim nemetmedi. Resmi taýdan kabul etmedi. Bu şu resmi taýdan kabul edenler Russiýa, Hytaý kabul etdimi onçasyny bilemok. We ýene şoňa beňdeş bir näçe tane barmak basyp sanaýmaly döwletler kabul etdi Talibany. Türkmenistan özüniň kabul edenlerine maýdanok. O kabul resmi taýdan kabul eder ýalak bir guramady däl Talibanlar. Diýmek siz terörist bir gurama bilen hyzmatdaşlyk edýän bolsaňyz, diýmek sizden bir teröristiniz. Diýmekden ol özleri terörist. Taýda subut ederlik halta subutnamy bar. Näme gerek? Ýa-da de gaun karar diýip bir söz bar türkmen. Bir jenayetkar toparyp özü ýa jenayetkarlar bilen gatnaşmalar. Sen haýdyp geçdiň hiç bir ýanky Ýewropa döwletleri bolsun, kanun ýerleýän berja eden döwletden hiç birisi şugun kugun içerli Talibany häkimet diýip ikrar eden ýeri ýok. Onu ikrar eden sen özüň bellek geçdiň. Başta Talibany ýanky jenayetkar topar diýip agdyny orup görläp beren Orsiýet. Şonu kabul etdi. Resmi taýdan şu mahal. Ol Hytaýlyňyň mentekän bir şular ýaly ırgylap dur, onu kabul etjekmi ýokmy? Onuň şol ýanky gün matara Amerika garşy diýen terzi gatnaşyk etmeseler olary da ol Taliban aslynda gerek geldi. Ne şeýle? Sonra barmy? Direliş Türkmen ýa. Direliş Türkmen ýurduň daşyndaky haýynlar tekizlemen ýurduň içinde haýynlar nädip sözüňizi geçirip bilersiňiz ýa. Direliş Türkmenlik bir çykyş edip beren aktivistleriň biri bar. Sonra öýertdir. Ýurduň daşyndaky haýynlar tekizlemen ýurduň içindäki haýynlara nädip sözüňizi geçirip bilersiňiz diýip. Ýurduň daşyndaky haýynlaryň kimler haýynlygyny, kimler watanyna, halkyna düşmançylyk etip duranlyklaryny elbetde inniden soň hasam beter aýan boljakdyr. Öňe biz bilýäs bularyň kimdigini, nire akylyna edip duranlyklaryny. Bular illüstrasiýadan hemmesini illüstrasiýadan geçirmeli halmada. Meniň açygan şeýlere
Sen özüň jogap berip bilerdiň. Böyle men şol diýeriş diýen ýerde bir kerde men emamdan lentamdan çykdy gördüm. Ol gün men emamda da ýalan eken çykşymyň aşagyna şol ýaly ya şol sawwalyny hen çykyş etdim ýa beýleklerden tapawutly diýen ýaly. Oňam üstüne şolypdyrlar sen özüň ýerde näme hen çykyş eden atdy. Indi men şu taýda aýdaýyn ol ýerden edýän çykyşlaryny men hiç ýyl baha bermeýin, oňa halk baha bersin. Ýöne janagyrly meselelerim bar, ýöne oň ýyrtgynçylyk edýän tarapy şol din tarapyny tutýarda. Oňa berjek bir maslahatym Türkmenistan dünýäwi döwletdir. Demek dünýäwi ýollar bilen dolandyrmalylar. Biz din döwletler, ýöne haýsy din nähil görnüşde kim bilen ýekelikdemi, bilelikdemi, ateist mi, başga zat mi, ol her bir adamyň saýlap alan ýoludur. Oňa biz hiç açan sen planyp barmak çolmasma hakkymyz ýokdur. İslam adam İslamlyk dinini ýa dinsizligi kabul edip birer ateistim bolup birer gep bolmadyr. Esasy zat şu dünýä garaýşyny gowrap saklamak, watany wepaly bolmak. Wepaly bolmak diýmek näme? Wepaly bolmak diýen şu watanyna bar bolan konstitusiýa maddalaryny berja etmek. Hem borçluň bar, hem hak hukugyň bar. Ine şular ýerine ýetirmeli. Indi ýurdun daşyndan haýyrlary tekillemäni. Bir zat bar. Biz onu bir tarapdan şular tekillejek bolsak, biz onu ol terrorist topardan tapawdymyz ýok. Ýöne olan edýän hereketi. Şunlar biziň keminemiz alyp gaçdylar da. Bizim şol Gurban Gulyň tohum tiýji bar ýa, ýanky ýegelleri ýa beýleki wezipeli. İstanbul'da ýa bir ýerde oturan birini alyp gaçyp gelip siz şonu diýerlikde görmersiňiz diýip. Ine onu biz terörist bolýar. Düşýärmi? Biz şol jenaýat edýär, bizim şol jenaýatyna baş goşdyk, onu biziň tapawdymyz näme? Ýöne şu ýurdun daşyny naky diýilýän, bilýär biz o atlaryň belli, edýän hereketleriň belli, hemmesi olmasa da togdan götürmi. Ine şolary ýurt üýtgän döwri hemmejigin elini götüne danyp Türkmenistana getirler. Näme jenaýat edenim bolsa jogap bererler. Bugün o ýöne şolaryň jenaýatynyň edip oturan işin jenaýatlygyny aýtmak, halk köpçüligine ýetirmek ol zerurdur, gerekdir. Ýöne şonu onuň gaty medeniýetli dil bilen aýtmaly, ol dinläwatynda şol bir topar hökümetiň çykaran aktivistler bar, şo halkyň aňyny çaşyrmak üçin şo ejeňde bazyň bir-birini. O bir ituruşturan ýaly. Bize şo zatlar gerekmi? Ya biz täze Türkmenistany gurmalymy? Ya şolan şu birine diýip oturan gurrunlaryny dinlemek üçin biz wagt sarp etmelimi? Menne o wagt ýok, islegem ýok. Şoň üçin men TikTok'da agzada däl boljagam da. Men gowsy manyly bir gepleşikler bar dünýä derejesindäki. Şolary dinläp, şolardan özüme geregim alanym peýdaly we önemli. Sizem şoňa çagyrýan. Indi beýigide aýtjak sözüm şol, ol biz tekiller ýaly bu taýda alamançylyk ýok, ýa irki döwri ýok. Bu taýda Halmyrada tow gitdi diýen watandaşlar. Halmyrada internet kesildi. Halmyrada diýjek bolýany häzirki wagtda biz ýurdun daşyndakylara garşy görüşemiz yok. Şu wagtky Türkmenistanyň koşuldyryna içindäki özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar, terrorist bir topar bar, şolara garşy görüşýär. Ýurdun daşyndakylar hem şonu hyzmatkär gynansak da şolara garşy görüşen bolýarlar. Şolary tankitlan bolýarlar. Bir kawsydaýdan bolýarlar. Ýöne arka tarapdan şolary hyzmat edip şolardan alan pullar bilen maskalalarny ýeklap berdiýär. Şeýler hep bir nime diýe aýtyp aýdan berdi. Halmyrada geldi. Halmyradaň Swedişde öýüňi çykyp garan. Hawa. Tupan turdy başlarsyňyz ýurtdaşlar ýöne şonda da görnýän bolsam şeýdip çykyşdy bereyim. Zelel ýok. Men şu taýda bir dada aýtyp berip durumda. Aýdyp sen
Türkmenistan'ın yurdun daşındaklar üçün görüşümüz yok. Bizim şu yurdun häzirki eýle oturan jenayetkar hökümete garşy görüşýär. Bularam yurdun daşındaklaryň yurda baramyz. Hemmesi illüstrasiýadan geçecekdir. Yani kim bolsa bolsun direşsen gözüň ol, başga birem bol geçecektir. Onsoň da yurdun daşyndaky haýynlar diýende sen şu ýanyndaky sana Allahu ekber öwretip duran bir adam bardyr. Onu özüň gatwy bilýänsiň. Şoňa özüň kimdigini aslyň bir tanaýanmy? Tanaýan olsaň belli bir ýagdaýda tanaýansyň. Olara şu 2020-nji ýylda sponsorowat bolup ýören birleri bar da. O ýollaş Hindistanda doktor bolup işläp berýär näme? Meryem nickname'i bilen ýer özüni Meryem ady bilen tanadyp Hindistana oturýardan bir ul ýaşly aýal Zenan diýeli. Şu sponsorowat bolup berdi şolara. Bularam ýanky garşy tarapa hyzmat edip bererler. Arka tarapdan öz ýüzüni gizläp görkezmän. Ol jurnalistler bilen hyzmatdaşlyk edip berenler bardy. Ýani şolaryň biri. Ýani şonu aýdaýyn men gyskaça. Ýani töwerüňdäki adamlaryň kimdigini tanan soň özüň akyl ýetirersiň bu zatlara. Tanap bilmeýänem bolsaň biziň günämizler. Ken bular halmyra da ýani bular arka tarapdan bosulyp hyzmatyny nemetip berenler gatken. Onu bizim M2'miz bir näçesiniň atlaryny ortaga çykardy. Onsoň neme bardy? Ol bizim ýagyn oglanlar goýdy Telegram habar kanaly. Ol bir wagt Türkmen Halk Hereketiniň gurjusy diýip özüni muallim lakamy bilen tanadyp şular ýaly hökümete tankytlap protest edip beren birleri bardy. Adi adymy şonak şu wagt muallim lakamy bilen nemetipdi. Häzirki wagtda ýurdun içinde gezip berene. Sen meselem direliş gidip bilýärmi ýurdun içine häzirki wagtda? Ya islenmek bir başga ýerde bolsa bolsun. Ola aýdyp gidip bilýär ýurdun içine. Sonra var. İleşler adym bilýän bolsaňyz ýazyň şu ýerlik şol muallim lakamy bilen çykyş edip ber da birsi. Rozmurat näme ihtiýa ýalňyşmy? Almurada sesini ýapyk. Rozmurat şol. Benim oğlum gördüm so koyupsunuz yemede bir yerde son eden çıkışını. Ine diline bir zat, kellesine ikinci zat, hareketine üçüncü zat, ine bir toparını, günezen ağlarını şey edip halkımızın baryanı uğrunu yutku diýerlerdi. Bolu bölüşü şol, bulan. Ondan sen doğru aýtdyň şol ýa ýaşygyda diýilse, özüne gerek netijeler çıkarsın, bizi dinlemek gerekler. Özü dinlesin. Biz öz görýän zatymyzy aýtýar. Şolalaryň käbir meselede ihlasy var, ona aýdyp geçeýin. Aýdýan zatlary, maňzyna batýan sözlerim bar, analizem bar. Ýöne paýş söz bilen, ya Allah'ın adı bilen aýdylýan zat bize konstitusiýa bar diýip şoň üçin aýdyp, biz dünýäwi döwlet bilen ýurdu dolanýar. Eger Türkmenistan şeriat bilen dolanýan bolsa şu ýurdun içinde bir 5% ilat ýagalar ýagalmaz galanyň kellesini alyp pana oklaýmaly çukur. Ine şu ýagdaý bar. Ondan ağız olur biz musulman ya plan näme musulman? Bir ine şey dip cezalan 50.000 adamyň janyny kasteden şu musulman Mekke'ye gidip gelir ya beýle keler. Aýdy döwletde milletde bar şular ýaly gatnaş. Sen doğru aýtdyň, söhbet her bir adam öz daşta wuragyna seretsin, kim bilen gatnaşyp ber, kim bilen işleşip ber. Beýigden tanqid edýän adamlaryň köpüsini biz ozalyp gördük, köprüden diýerler geçdi. Onun üçin biz bilýär, biz aýtmagyň gerek, biz ogurun adamym da bizim öz işimiz, öz derdimiz biz çaltyrak watany halas etmeli. O daşynaklar pırlany bersin, gezi bersin, o jurnalistlaryna çellerine ýurt üýtkär bolup, Türkmenistanyň täze prokurory Interpol'a ýüz tutar, eden jenayetler şu uğradyň Türkmenistana. Ine şu taýda bir jogap bererler. Gitjek yerleri. Atar haýyn şoň üçin biz çaltyrak watana dolanmagyň aladasyna delýtiňiz, ine başa gurun.
O kim näme etdi, nähil etdi? Olur ikinci, üçüncü, beşinci derejedäki gurrunlar ýa-da gıýbatlar. Ýöne aýtmary ýeri bardyr, halk ýalňyşma diýen oğlum başga gurrun. Ay ol adamı. Ahbali men ştaýda duran kemine diýen tarap çok. Bolýa halma da menem aýdyp geçen ýöne. Bizim maksadymız olar bilen görüşmekde. Olar şol bir-birler bilen nemetip, ay ol eýle bu beýle diýip gyrlyşdyryp ýurdun esasy problemalary bar da ýurdun esasy problemalaryny uzak tutmak üçin şolar ýalyp bir maksat bilen çykarylan adamlar. Ýurdun esasy problemalaryny hiç bir aýdyp geçen näler häzirki wagtda. Aýdybam bilmediler. Aýdaýan ýagdaýlaryna da olaň özleriniň başlary geçecek. Yani Rozumarat Durduýew diýdim, ýalňyşmasam bir ýaztyrşdaýdy. Şu muallim lakamy bilen çykyş etip görenmi bar şol Rozumarat diýilýän häzirki wagtda ýurdun içinde. Şu bizim alan maglumatymyza görä şo wagt 2020-nji ýylda şoň ýanyna baranlara ol Kanadadaky bar neme Halmyrada Muhammed Duýeji. Şu dollar uratyp berekenler şo wagtlar şoňa. Ýanyndaky adamlara pala uýdur diýip. Bunam ýere gelen aýtmamyz gerekdi. Hemme zat bar, ýani emmi kim nemesinde bar, bular kim bilen näle işleşip etip hemme zat ýazgy esasynda gidip durýany. Bizim maksadymız bular däl. Bizim maksadymız esasy ýurdu halas etmek. Ýurdu halas edemsek bularyň özleri hemmesini illüstrasiýadan geçiriljek hallarda aýtýar. Başka näme soraw? Başka soraw ýok. Illeşler ýazsaňyz sorawlaryňyzy. Şu ýurdun konstitusiýasyny Türkmenistanyna konstitusiýa guruluşynyň ýoklugy hakynda hiç bir neme häzirki wagtda gepleşik edenok. Ne ol aktivist bolsun, ne jurnalistlik bolsun, ne ýene bir ýersi bolsun, hiç biri kelam agyşy açanok häzirki wagtda. Hem görüşýän bolsalar açsynlar. Ölerin bilýärler Türkmenistanyna konstitusiýa guruluşynyň ýokdugyny. Bar, o da goşadan ne içinde. Yani Merdan Muhammedow aýplama bildirýän aýplamalary ýurdun konstitusiýa guruluşyny ýykjak bolýar diýip aýplama bildirýärler Halmyrada. Öldüra 8 gedek ýykan konstitusiýa guruluşyny. Ýok, konstitusiýanyň guruluşyny 8 gedek ýykdylar. Onu Barmy? Indi ýykarydat bar. Haraba öwrdiler bular ýurdu. şo da. Şol 3 nemeni erkin öz başdaky işleyen 3 guruluşy ýene örgede gaýtalaýyn. Kanun çykarçy, ýerine ýetirji, birim adalet. Bu doklary bir adamyň eline geçen gününden başlap konstitusiýa ýykylýar. Şu zatlar hakynda hiç bir neme diýen gurundaşlyk edýärlermi? Ýok, ýani olar jurnalistliklara Halmyrada we neme öller tutturýarlar, bastyrýarlar, däň soňundan onuň propagandasyny edýärler. Pul gazanýar. Ay pul gazanýan bilen mi konuşuyorsun? Awaz bir adam satan hemmesi içinde kremler jurnalda. Bana wagtlar bilen guruluşy mal şoňa harjadip oturmaly, biz konstitusiýa guruluşy barada aýtdyk, ozal bilen illüstrasiýa geçirmeli meselelerini aýtdyk. KGB'ň ýanky arhiwiniň açyljagyny aýtdyk. Ondan sen aýdýan da bular adyny, familiýasyny beren mahkemesine berdi. Bize yeterlik içinden birinin mesela yakasından tutsan o bütün spiserini veriyor getirip. Niye gitsin bular? Adını aýtmany bilen. Ondan birini satar olurum. Canını halas edecek bu. Ya şağırını halas edecek bu. Ya oğurlan pullarını aman saklajak bu. Ente bu işlerin hemmesi öňde. Bulara pikir etmesin. Men o daşary ýurdun pasporty bilen ya grajdanlyk bilen giýilenlerini. Ýok, Ýewropada eger sen şular ýaly agyr jenaýat eden bolsaň, adam satan bolsaň, adamyň ölümine sebäpkar bolan bolsaň, eliň götüňe dam uradýar. Ýöne ýekde da aýtdym. Şular ýurda getirilýänçe biz ýurdun içinde ýa-ni ölüm jazasyny giýirilmeli. Eger şol ölüm jazasy Türkmenistana giýirilse, onu diýmek hiç bir döwlet şunu jenaýatkarlary eden jenaýat üçin Türkmenistana gowşurmaýar. Näme bulary ölüm araşy. Bira şonsuzam, özler delusional barsak bizi öldürür, ýykardyp şumal, şunu çelli adreslerini giýip, onunla bukuşup berýär.
iýen bokun eden jenayetin bilýän. Gezi berin, siz näçe beýdip garanqylykda ýaşarsyňyz, sizine çıkarırlar ýakty jahanyny halk. Men şonu aýdýan. Var, da bular näçe özden anonim görkezselerim bar. Açýar hemmetiniň üstü. Bundan sonra gelecek ortalaryny bilýär bilmeýärler. Atlaryny ýalňyş at bersinler, başga at bersinler, berýän atlar hemmetiniň ady Murat kalmada. Murat Dur ştaýda gün aýdýan, ol biri ýazypdyr Saparaga diýýär. Bulan hemmejiginiň ady Murat diýdi. Saparaga, senem Sapar Murat, o taýda hal Murat, size Murat diýdi. Halkymyzda humor bar, onu kabul edelim. Ýa-ni Rahmanow Merdan Muhammediň esasy işini alyp barýan mehkemäň işgäri. Oňa başyna ak girdi kellefine an girmändir gynansaktır. İşan Guliyew we Aman Sakedow bar. Olaň töweregine. Hemmesem bir bilen göpde çatdyr bular. Bar ýani bir emikimiz bularyň atlaryny bellep goýdular. Illeşle berdi nemäňiz soraňyz ýok bolsa şu ýerde jemläp biler halmada ütkeşip bir sora bar ýok öz aralaryna ýazyşýar biziň illeşlerimiz. Bolýa, onda bolmasa bağışlarsyňyz ýurtdaşlar menem o garanky goýuň düýbüne oturan ýerdiňe şu telefonyň ışıgyna görünýär. Onça näňe maýerdym ýylpyllap durmadan. Sesim gelýän bolsa bolýa. Sesimden gelýär. Ýagdy ýene bir gelde gaýş edýän ýurtdaşlarymyzdan oturumda konstitusiýany okaýan bir ullakan kitabym däl. Şu özüňize tutaryk bol, şuň kuňyda gelecegiňizde de täze guruljak Türkmenistanda da öz hak hukuklaryňyzy bilmezden siz hiç açar bir iýdir durmuşda ýaşap bilmersiňiz. Şu siziň bilmezligiňiz ol aňyrky jenaýatkar toparyň elinedir. Şoň üçin ol hökmüre warlygy sürup böler. Biraz gözüňizi açaýyn. Wagty müddeti bir döwri ýetdi ýurtdaşlar. Şonu aýdýan. Başga sora bolmasa näme söhbet? Kardeşim şu taýda tamamlaýlymy? Tamamlap bilersiz Ukraina barada aýdyp geçäý diýip bir ýyleşmez ýazdyr. Aha, bolýar. Ukrainada sebäp nemetdir bilýän hamda sebäp beripdir sora. Bilýän ben gyzyklanýan adamlar bar Ukraina meselesi boýunça da men şunu aýratyn çykyş edeýin, ýetireýin siziň dikkatinizi diýip sözüm berdim. Ýöne şol keminleriň suw dinlenşigi ýa suw edişligi ara düşünsen bu wajyp zadyň üstünden böküp geçip Ukraina bardaýdy otursa men özüme şonu uslyp görmedim ýa hata etmedim dogrusyny aýdyn. Ýoksam Ukrainada da şu mahal allym berdimli uruşlar gidip dur. Gysgaça aýtsam, indi şu mahal bir tarapdan Orslar ýanky bu Donetsk tarap Mariupol tarapdan Ukraina territoriýasyna girip başladylar. Ya köper diýerler, ya ulur diýerler, basyp alan ýerlerini. Ikinji tarapdan Ukraina tarapy ýanky Orsiýadyň Belgorod sebitinden girip indi Kursk sebitiniň bir topar obalaryny orlar çoğum basyp aldy. Indi şu ýerde öz administrasiýasyny ýa öz tertibini ýola goýup berýär. Hem ýanky soňra ýa-da çekilmezlik üçin şu ýerde ýanky fortifikasiýony soorужение diýilýär-de rusça aýtsak ýanky goranyş liniýalaryny okopmy düzatmy şulatlary ornapdylar sebäp ol kurs sebetini bir tokoýlugam ýokda adamlara girdi ýa-da orsun aňyrkyň samolyotlar uçup belki ente garym gazyp geçmedik Ukraina şeherleriniň üstüne bomba ýagdyryp durlar. Onu aýtmak gerek. Ýa-da ýetki bäri tarapda da bar, aňyr tarapda da bar. Ýöne Ukrainalar şu mahal görýänsiňiz habarlarda bolmasa biziň Hasyam habarymyz we halkyň sesi mediýasyna şo taýda her gün 20-30 san täzelik goýulýandyr. Ene şol Ukraina tarapyny orsun üçinçiligi nämeden ibaret şol tehnikany herekete getirýän zat ýalňyşdy. Dizel ýa-ni salyarka diýip aýdýarlar türkmençe benzin ýağlar, ene şu zatlar islerini tankam, puşkanam, maşynam, samolyodam herekete getirýär. Ene şo
Ukrainlar men bilşime göre soňky 2 aýyň dowamında aktiv terde öz dronlaryny çykaryp başladylar. Ýani bu da garalyga uçýan ýaraly dronlar. Bärde bir belli kesmel taryhy zat bar, ýurtdaşlarymyzyň bilmegi üçin zerurdur. Şu SSR döwründe ýa Sowet zamanynda şu ýadro ýaragyndan atomly bombadan başlap ta kosmosa çelli raketalary öňe gidişikliň hemmejini göreden ýaradan alymlar bütün eser boýunça 90 götürümden köpürägi milleti Ukraina. Indi şolar köpüsi gören eser ýykylaryna göçüp gitdiler de kimse Kanada göçdi, kimse Amerika göçdi, kimse Ýewropa göçdi. Indi şolar häzir öz watançylyk duýgusundan uğralyp öz ata watana Ukraina kömek edip otyrlar. Näil kömek? El kömegi, pul kömegi, indi yara kömegini özleri yara döredip şonu çykarýar. Ine watançylyk enirde. Bize görelle şol Ukraina halky, ýani şolaryň ýurdun daşyndaky diasporasy. Näme Türkmenistana çykyp giden ilmli bilimli adamlar soňky 35 ýylyň dowamında. Kän ýöne bular öz öýüm öz galap Türkmenistan şeýlalaýsyn men topumy da dälip ýaşap bererler. Onsoň men bulara ýurtdaş watandaş diýmäde dilim baýranak ýa aýlanan. Şolaň neberelerem gelmesin Türkmenistany şuun kun halkymyzyň kyn gününe şeýdip ýüzüne urup oturan bolsalar, onu ertesi gün gana kubalyasymy derdek gazanyasymy Türkmenistany gazanamazdan olar biz başymyza ýapaýlar. Ha? Patriot boljak bolsalar, watançy boljak bolsalar, watanyny topragyny ölüleriniň ýatan ýerine wepaly şol topragy wepaly boljak bolsa ana hereket etsinler. Hemmäňize görelle gyjalyk berýän hana oğul çaryny edip otyrşan. Ýurtda hiç kime mögünüşüm. Ýöne watanym diýip ýapyşyp ýaty özüm Amerikada ýaşy. 10 miňlerçe maşgala bar diň Amerikada. 100 miňlerçe maşgala bar Ýewropada. Hani sen? Sen bu hasap ýöredilmeýän röýdýän. Bu sunup ýatyňyzmy öýüňizde? Näme bolsa şo bolsun diýip. Elbetde ol öz işim. Men size görkezme bermeli adam däl. Oynat bir yaşamalıyım. Yani eğer şuları yani vatansız durmuşu sen özünde orova görýän bolsaň ya şunu münasip dip hasap edýän bolsaň ya şu toprakda aslında gerekmejek bolsa yaşa ber. Bir gün sizem ýaşyklap gömürle gidersiňiz. Vatansızlarsy. Öyle bizim şu Türkmenistany gurar yani üýt göçüp girişdirgini boljakdyr. Onu men öňünden aýdy. Şonu men teklip etjek. Täp görüp otyr. Şu mahal talabançylyk edip oturan halk bir gün iýjek kıymetini öz arsyňdan ketip, ine halynamyza kömek diýip uğradypdyr. Bular bolsa, şu Türkmenistanyň alan halkyň hasabyna alan biliminiň hasabyna ýa-da ýurtdan ogurlap çykaran pulunyň hasabyna Ýewropada pülpüllep ýaşanmalıyam. Han görel näçe gün ýa näçe ýyl ýaşaýan. Ýerde işte sizden hem hasap soruljakdy. Eger milletimiziň bagtygary bolup Türkmenistan döwleti bardy geldi dargaýsak, onu şumal ýurdun daşynda ýaşap bereli bar. Şular sizi ýeke-ýekeden tutup onuň sizin jezanyňyzy özleri berer. Täpsiz bilen watanyny elinden alýanyňyzy sesini çykarman, oturmaklığınız bilen. Şu zatlaryň üstünde de oturup oýlanyň, pikirleniň. Ol goýupdyrlar bir topar ýemede, aýyny men Amerikada, aýyny men eýlede, men beýlede. Ey watanyň şolary ýaly boka bulaşyp durka, siz nirde bolaňyzda siz näil arasy adam boljak? Şoňa düşünýäňizmi? Sizden hasap soruljagyny bileňiz atmy, şu video roliklaryň hemmesi adyňyz, familiýaňyz bilen ýazylgy dura. Ton. Nire bitjeksin? Jogap bermeli günüňiz bardyr özüňizden. Hiç olmadı. Berdi bir nime pul uğradanlar var. Yemeğinizin keseňize bereket diýeýin. Pul uğradan illeşlerimiz var. Sağ olun kolluğu berýäniňiz üçin.
Şo da ene şol Türk'te etnomunda şol zähmet çekip berer migrantlarymyz şol bir gün ýejek çöregini şol özünden kemeldip şol ene hazynamyza halkymyza bolsun diýip otdy. O milyonlaryň üstünde oturan haramzadalar halka ol garadan oturup dodok çöwürýärler. Durma tek kimin kime dodok çöwürýäni gezekli çemsedir bu dünýä. Gorkada kalksyň. Şoň kon halka eýerip çykmadan dat edin günümizde. Hem mäňe de aýdýan şol. Çekip sıdardan geçti halkın ýagdaý. Näil doňyrokmy, daşyrokmy? Sizi dogry ene dälmi? Şo toprakda ölüňiz ýokmy sizin? Watançylyk duýguňyz düýbinden ýokmy? Siz näme inkubatordan çykdyňyzmy? Ha? Bir topar utonsuz beýhaýa. Bu watana gezek gelende, halka gezek gelende duruňa sırtyňyz gönüp dogry tutuňda. Onu etmejek bolsaňyz, onu Türkmen adyn asladanyň. Bilýär köpüňiz ýa başga atlara bu Orta adymy, Pars adymy, Ýewropa adyny alyp ýöňüz, onu şol men jurnalist uşkan birine çağırlaryň adyny ötkedip, hemmesi ene daşary ýurtlar onlar onun özüň görlerini aýna men watansewer näme boldy, wagt senmi, durberente, wagty geler jogap bererdiň. Hem etmeli işini, eden işini. Almada daşar döwletlerde esasy ýaşap görenler, yani illiginde ýaşap görenler. Halka diýmeli, halk 5 manat kazanç etmek üçin daşar döwletlere çykýar. Daşar döwletden 5 manat kazanç edip çağırlar, netlemek maksady bilen çykýarlar. Ýöne illiginde ýaşap görenler bar daşar döwletlerde. Hemmäňiz häzirki wagtda M2 sanawyna hasaba alynansyňyz. Şol bir wagtda halka eziyet çekdirenler var. Süleymanyň depterine ýazylyp duranlar olaryň. Ýöne hemmesi Almada bularyň hemmesi şu sistemany ýaşadan adamlaryň ilenç alanlary. Şu wagtky sistemany Niyaz döwrüne bolsun, Gurbanulyň döwrüne bolsun tapawdy. Şonu ýaşadan adamlaryň ilenç alanlary hemmesi. Ol Hajyf bolsun, ýeni-ýeniler bolsun tapawdy. O Dubaýda gezip görenler bolsun, o Niyaz wagtynda gaz puldonuny işläp otaýdan pul kırýdy edip ogurlan pullaryny da näme alyp ýaşap görenler. Bar hemmesi sana alanlar häzirki wagtda. Ýewropada gezip görenler, Amerikada. Yok sen yeme söhbet kardeşim sen o gaz satıp bular sen o bir musafir görünüşe getirme. Bular Türkmenistan'ın boy yeten kıyılarını Araplara satıp emlak edenler. Ana Almada ýeri gelişi üstüne maýdaýyn men şunu söýden keseyin bagışly. Satylan kıyılaryň arasynda tut meniň öz daýdamam bardyr, bu hasabym sowap. Hasabym berersiňiz. Ýerlerine oturuň hasaba häzirki wagtda. Tut meniň öz ýakynym bar şol satylanlaryň içinde. Kim bermeli buň jogabyny? Bundan nädip gaçyp götüriljaksyňyz siz? Ol nemedäki, Awstriýadaky, şowa Türkiýanyň ilçihanasy ol, ilçisi bolup oturan. Gaçyp götürilýär ýaňyzmy? Ýok. Any göreli. Şol wagtda Patrap Soýuzynyň içinde işleýän adamlar bilen dillişik esasynda mehmeň adamlar bilen. Siziň satan adam gyýlaryňyz türkmen ýananlarynyň sany ýok häzirki wagtda. Almada dowam etmek. Lar familiýasy bilen bar, kimse Söwdan eden bolsa, şol Mar welaýatyny, oblasyny, şäherini, kimin şo döwür o çağırdy, gyýdy, jigisi, ejesi eten bolsa, ene şo jogap sormaly adamlar bar. Ýöne bugün olara gelekke yeten jogap berler halkyň. Bar hem ady bilen bar. Yok, bular nädip eden jenaýatlaryny halma da sonra o eden jenaýatlaryny nädip gizlep biljeksin eden jenaýatlar. Inden soň nädip? Yani günüň öňüni etek bilen ýapyp bolmaýar. Ya palçyk suwap ýapyp bolmaýar. Özlere cenayetkar edip oturan cenayetlerim şu, o bir hiç bir cenayet işin etmedi, halk üçün canı ortağa koyan yigidi günahkarlap cenayet işin ettin, devlet ağdarılışık etcek bollun ya ediyen dip demedi. Devlet ağdarılışık men etsek gellen menden soran saparağa ölen. Şuanın mı?
O ýigitde hiç günah da yok, edenijem yok. On bar eden işi ene şol ilmine, bilimine, düşünjesine dayan halk bilen gece günü gürlü açık gürlü oturan ýigit. Şan siz cenayetkar bolňyzsyň, biz sizi ýok etjek. Ana aýdyp berin ana Interpol çağırdım biz. Jogap berele. Götüňizde gaýratyňyz ýok siziň öňetme. Näçin ol yumruk çağıdan soraýanyz, bu bular ýazdy. Gellen bizden soran. Beýle gaýratly bolýan bolsaňyz. 30 ýylyň gowrak ýüzüňizde diýilik gelýär jenayetkar. Näçin suwda bereňiz? Haryňyz ýokdur sizin. Şoň üçin şol halkyň gözüne gorku saljak bolup bir kysany ýaşygy ýa-da näni ürküzip gorkuzyp inni ol öňkü düzgüne getirjek bolýanyňyzy indi kuş ketekden çykdy halk ýygyna salmaýan. Şonam bilip goýun. Edýän jenayetleriniz gününe näme edýän bolsaňyz ine açyp çykyp türlü dumlu duşda türlü kanallarda berip otyrlar. O ýasyllar. Olar öz bäxtmidi üçin ekrana goýýarlarmy? Arasa niyet bilen edýärlermi? Zatlar ol adamdan öz insabyna goýýar. Ýöne bular ýurdun içinde bolup duran zatlary öz görşi ýaly etip aýdyp berýärler. Goý diýsinler. Bu ýerde işte bu halkyň öz düşüngününe göz ýetirmek üçin gaty peýda bolýar. Şoňa aýdyp Ayşenur diýen bir ýerleşme sonra berdim diýdi. O soraň ýokarda ýazan bolsaňyz täzeden ýazmasaňyz geçip gidendir, ýani bize görünen ok. Ayşenur ýerleşimiz. Täzeden ýazsaňyz şu ýerde wagtymyz bar 15 minutlyk. Mene garapla hiç tat göremem. Ýöne telefon ekrana getirer. Ýok, sen getirende de men göremem. Men ekran jinni wancı. Ha, düşündüm. Böyle. Telefonu, kompüter östü. Kompüter o beyleki modemden alýar interneti. Sebäde şonsan bolýar. Ýöne şu telefon aýratylmadan telefon kulçat etdim de. Şoň üçin men bir hili bolup görnýänmem. Hani ay ýok, ben hiç tat göremem. Ýok, men özüm okap berip bir zat açdym, onuň ýitip gitsem ekranyň o da gelşikli boljakdy. Ayşenur kardeşimiz Kağıdını yazaysın bolmasa. Göçtayda badam ipnimetdi ýurdun içinde hazynany etip bagyş etip bolýar diýe. Ýurdun içinden hazyna bagyş biz şonu her täzeden ýola goýmakçy hazynany nemämiz şu wagt gynansak da teknik näsalyklary sebäpli täzeden işlenipdi. Ýöne ekranda nomurlar duranlar. Yani şu video gepleşen aşağıda nomurlar berler. Şoňa jaň edin. Senlik ýerine jaň edip näme edip bilerseňiz habarlaşyp bilerseňiz ýurdun içinden eger geçirmekçi bolsaňyz. Ben bir başga ýol salgy bereýinler tutaydy. Biz Irak döwründen bäri şeýlere emelde grafik bilen işleýärdi. Meselem ýurdun içinden çykarmasy kyn. Bankyň üstünden uğradyp boljak gal. Onuň o hadyna gelýän puly ýyzarlap tapyp bilmekleri mümkin. Şoň üçin ýa-ni badam diýdim biziň ýurtdaşymyň. Badam ýurtdaşdan şonu eger ýurdun daşyny Türkiýede Ýewropada Orsiýetde ýa-ni bir başga ýerde tanşyň, bilişiň, goňşyň, kardeşiň, doganlarynyň kim bar bolsa şondan haýyş et, sen uğratjak hadyna uğratjak bolýan mukdaryň ol bärik uğratsyn, Ýewropadan uğratmak ansatdy. Onsoň sen şonuň ýygyna galan öýdäkilerini sen şu berjek pulyň şolary tapşyraýmaly. Bize şeýdip işläp geldik elmeden sebäp ol taýda ölüm bar, ýetim bar, o Türkmenistany dogan naşlarym gidip ýatyrdy. Onsoň men bärden pul uğratsam, onsoň boljak geldi. Şoň üçin ağam ýogulyny 200 olur, şunu gaýrat edin uğradym diýip adamlardan haýyş etdim. Olar ertip beripdir. Onsoň olaň şol Ýewropada ol aňyrda Türkiýede ýaşap beren howsarlaryny men bärden şol $200 uğratdym. Eger men uğratsam belli boljak da kimden uğradym. Şoň üçin şolar ýary ýolum bar. Men şunu hemme watandaşlarymyza şunu maslahat bereyim.
Onsoňam şol hadyna ediljek ýa edilýän kömek ýurt dostlar öz geleceğiniz üçin edilýän kömekdir ol. Başga hiç ýere gitjek ýeri ýok. Seyredip görüm, ene şu mal Ukrainada uruş gidip durdy. Şolun pensionerlerini şel alan pensiýasynyň bir bölegini şo uruşa eserlere kömek diýip uğradyp durlar. Sebäp olara ýeňiş gerek. Beýleki saytlar ýöre diýenler seredin görün o şolary da biz gorlan näme diýip YouTube diýenler şolaryň ýöre hata bar. Şo pullyň hatasyny olar sayt ýöre diýenler ýa öz işini görnýänler. Şuňa şerli biz öz günümüzi, öz başymyzy özümüz çarap geldik. Köp berdi, ýöne soňky da şo hadyna açylan bäri. Biraz nüswerin bolsaň, biziň bede oturan işlemiz güýçlendi. Hökümet diýip aýadyna atlanýan jenaýatkar toparňam gorkýan şondandyr. Kim $1 uğratdy, kim $10 uğratdy. Bir halkyň ýylyň ýylyň diýilşi ýaly. Şo $1'dan çöplense ene milyona uruljakdy. Şondan gorkýan. Bir adam da ýa milyon adam bolsa. Ene şonçu zerurdur siziň kömegiň. Onu hökmen beriň diýip men aýdyp biljekkäl ýagdaýyňyza görä kömek edin. Siz öz geleceğinize kömek edin. Yani aýtdym şolana Ýewropada, Amerikada ýaşap beren guruply ilmli bilimli ýemeler bar. Ondan märde. Men doktor da, men professor, men plan. Hiç adam dälsin. Halkyňyzyň şu ýagdaýyna o taýda arkaýyny ýatyp iýip bilýän bolsaň siz hiç boş, nol, zero. Şol men size aýdýan. Nenen sizin ýüregiňiz awanyp öz halkyňyz. Başarýan bolsaňyz edin hana halk. Uğradyň hana hadyna. Näme kimden gorkup titräşip otyň? Dünýäniň iň demokratik döwleti Amerika. Näme üçin öz döwletiňizde gurman şo tak edýän? Ýa bar gidipsiňiz, ýaşaň, hiç ýyl garşylygym ýok. Ýöne öz ata wataňyzda bir şolar ýaly kyn münni goluňyzy uzadyňa. Şonu etmeseňiz siz düşmananyň beter düşman bolýaňyz. Men size aýdýan şonu. Düşman düşman etme, sebäp ol düşman bizi gyrmakçy. Dönüklemizem şonu da oty ýurdun içine hakimeti basyp alaly. Siz näme otursunuz onu? Görletseňiz men 2 diplom bar, 3 näme bar, 5 maşynym bar, o taýda ýaşaýan, bu taýda ýaşaýan elitkam bar. Senin elitkanyň bilen bile. Durun ente. Halkyň şu ýagdaýyna şeýdip, meçe gyzalyk berýän bolsaň siz kim? Siz kim? Ýa-ni söhbet aýdyp geçdi. Siz şol ýurtda niýasy bolan, Gurban Gulyň bolan şolaň arkasyndan ogurlyk edip ýurtdan çykyp giden adamlar ýaşalan nebereleri. Hany göreli, nädip ýaşaýan ente. Şu Amerikada da bolsaňyz Amerika gowşurar Türkmenistanyň ýygyny. Olaryň bilip otyr. Şol Türkmenistanyň şu gün jenaýatkar topar, şumal Orsiýada ähli neftini, benzinini, ähli ýangynjyny produktasyny uradyp otyr. Orsun armiýasyny harbylaryny üpçün etmek üçin. Şaňmy? Soň bu zatlyk ýygy geljekdir. Sonra bize maýdars, ene şu tatlary ýol bermäge mümkinçilik döreden adamlar neseden ýurdumuza ýaşap, ene de familiýalary, kimiň ogly, kimiň gaýry. Uradyň ýurda, öýjeden çekildi. Näme üçin Amerikada ýaşamak? Amerikada ýaşajak bolsa şu gün ejer çekip oturan halkymyzyň ölüm bilim aljak oglugydy ýaşamaly. Şolun institut universitetinde şo çağırlar kapsan ýygyny gelip watanda dolandyrman. Men näçe düşünýän? Amerikada ýa Ýewropada ýaşajak adam. Men ornum watanymda. Düň gitjek. Ýol açylan bolsa, şuňa da galjak. Siz näme otursun? Demek sizin kalbinizde asla watana, halka, Türkmene bir söýgem ýok, duýgam ýok, bir topar inkubatordan çykan jüje ýaly. Ne şeydi? Hakykalmada awlan wagty ýanynda bolmadyk. Ýykylan wagty elini uzatmadyk. Gogünde de golaýyna gelmesinler diýip Aýşenur kardeşim. Dogry diýipdir. Bayramxan tama ştaýda bir näme ýazdyr. Ýurdun häkimiýetini ýelap oturan jenaýetçi toparşynça aýdylan zatlara sessiz galmanyň özü tymmak, razylaşmakdyr manysyny berýär. Şu wagt içinde bir näçe edip duran jenaýatlaryň üstüne otyr ýöne. Aş ýok. Gaýtam şu edip alyp barýan jenaýatçylyklaryny üstüne açdyrmamak üçin Merdan Muhammedow biziň kardeşimizi
O özüni has gowy kämilleşdirip ýetişdiren kardeşimizi owurlap gitdiler ýurdun içine. Ne şu zatlary edip duran jenaýatlarynyň üstüni açdyrtmamak üçin. Biz owurlap gideli, şular merdany alaly, şularyň bir işi şu merdan bilen bolsun diýip bizi esasy zatlardan çekmek üçin edilýän oýunlardan biri ýöne halmada. Awa, diňe şol gep merdanyna da, şu merdanyň üstü bilen şu biziň alyp barýan göreşimizi tok tutmaly, halkyň aňy şol garjaşyp galsyn, ötmesin, korku duýgusy, ürkü duýgusy ýa ýenem bir günüm hoş günüm diýip ýaşap berdi. Şol üçin olaň şol bir Taliban çagyrýanym, kaçyp gidende Taliban ýerse ondan soň ýurt düzelçek gali, ýurda mitik gitse. Bularyň jogapkärçilikden kaçar diýen niýet bilen ýurdu satmakçy bular. Topragy satmakçy. Bir düşünün yurttaşlar, şu zatlary. Hani sık gelen ýaly birçe unutdum. Yok ştada jemle salmyrada oturup neme altymyz gutordy. Ana, mene özüm gördüm süet geldi. Böyle Yema yurttaşlar öýke kine ýok, watan gaty agyr ýagdaýda ýurt halkymyz juldan çykdy. Şu ýerde ýa eýle ýykylmaly, halk ýa beýle. Ortalyk ol neytrallyk diýmek ol bir men dilim başga da urmaýyn. Ortalykda duran adam ýok ýa bolmaly däl. Bu iki jahynja owurramy diýilýär. Bunu şol adamlar. Olar haýsy tarap ýerse şo tarapa syrtyna urjak bolup duran. Ýöne başga da urgelýär. Durum bir adam ne görürsin. Ana şeydi fotoğraf şutaydı. Başka aytacak ütköşükli adım yok. Ama menen bir aytyp geçeyim neme? İlleşde hemmeňiz görüp oturýarsyňyz. Hemmeňiz görüp oturýarsyňyz bir jenaýatkär höküme düşýär. Bu atana merek, halka merek. Olar diňe öz başlaryny alyp götürdiler kaýyp. Özleri ýaşamak üçin. Öz janlaryny aýap saklamak üçin şular ýaly hereketler edýärler. Giden soňlaryň Talibany içine salyp bulaşdyrjak bolup şolar ýaly bir hereketler etjek bolýar. Ýöne onu näme derejede başaryp bilerler han göreli. Şonuň üçin watan hemmeňizinki ýani halmra daganki menki saparaganki ýa keminenki ýa ýene birdiňki direlişinki ýa maksadynki edidinki erkininki däl. Hemmeňizinki watan, şo watanyň öňüne sukul boldy. Watana da iýe çykmamyz gerekli. Olar watana iýe çykjak bolanoklar, olar watan satyp oturýarlar häzirki wagtda. Ine watanyň düşmanlary, halk düşmanlary şolaryň özleri, ine şu wagtky jenaýatkär topor. Ol şu zatlary açyk çykaryp dile getirýän adamlaryň watan düşmany, halk düşmany edip şolar ýaly bir näme imaj berýändirler halkyň karşysynda. Ýok. Ine esasy düşman biziň karşymyzda şu wagtky özlerini hökümet diýip atlandyryp duran jenaýatkär topor. Söz ýok başga. Şunu aýtjakdym, sağ olun vatandaşlar. Öyle sağ olun. Sohbet sağ olun. Sağ olun.